bereket. Sağ ol. Sağ ol. Yukozu köynücüğü eline, tədəcə telefonu eline. Vah, ne edip ayna bayna geliyələ çalayırım. Daşınlı zor olur duran o qarab. Var bilimin yanına durun men qarab. Vah, bugün menin yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Anan seni yeke koyman canım. Bugün benim yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Ah anan seni men yeke koymarım. Yukozu köynücüğü eline, tədəcə telefonu eline. Vah, ne edip ayna bayna geliyələ çalayırım. Daşınlı zor olur duran olara. Var bilimin yanına durun men qarab. Vah, bugün menin yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Anan seni yeke koyman canım. Bugün benim yanımda bol canım. Yanımda bol, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermerim. Vah anan seni men yeke koymarım. Ol meni, men onu gavan yaz birbirine. Ol meni, men onu tanıyaz biz ikimizi. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Yürücüğü ak, eline alacadak. Ey kocam korap, men gözlerden, dillerden. Menin yerim sen ucuğun cenneti alıp alıp uklasın. Senin yerin men yüreğim dine dine sana verdim bu ömrüm. Hayalı yoldanca gözüm ok seni yadileremen. Taymana yüreğim sen kavat gel yar kasiyetlerimizden. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden. Yürücüğü ak eline alacadak. Ey kocam korap men gözlerden dillerden.
Assalamu alaykum hormatly adamlar, mehman mehmanlar. Sizin hemmeňizi şuňky davaral toýly günni mehman ýaşarmadyň akşamky davarasyna hoş gördük. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew Batly Atmaradyň mekany ýylynyň her bir güni uly üstünlikleri, şanly wakalary toýdur davaralara beslenip başlady. Bugünem Koyunu 361'li mukaddes daşoğu deyli ajaýyp toýly watyna bir önni. Bugün hormatly Nurmedowlaryň döwletli ojagy hususanna biziň hormatly ýegenimiz Aradurdaga, şol sanda hormatly ýegenimiz Zülfiýa ýegeniň döwletli ojagyny olaryň eýgürýän mehriban ogly toýmadyň ogul tubok bilen durmuş toýy bagyt toý toýlanýar. Davaral toýa gatnaşýan mehmanlaryň hemmetine biz toý eýleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýýäs hormatly adamlar. Inni bir näme soňrak sebäpkärler biziň aramyzda garşylanır. Oňa şeýle mehmanlarymyzdan döwlet jemlenşerler. Ana şonda da biz toý eýleriniň özlerini, toýuň hormatly ýaşularyna sözi geçireriz. Elbetde toýuň hormatly ýaşularym şuňky dabarala ajaýyp akşamyzy resmi ýagdaýda açyk diýip eglan ederler. Aýamaderden toýuň alyp başly, siziň emmejeňizde toý eýleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýýär hormatly adamlar. Öňüňizde goýulan nadan ygmatlardan gata arkaýyny ýyp oturmaklygyňyzy sizden haýyş edýäs. Bugün şu döwletli ojak agda bir maşgyly, bereketli toý saçagyny giýinden ýadyp, könürgejin gödülligine görüp goşup oturan şu owadan altyn asyr toý mekanyna durmuş toýlaryny, bagyt toýlaryny toýlaýarlar. Bizem şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp dabaran baş gahramanlary bir-birine münasip mehriban ýaşlarymyz toýmat bilen ogul tubogy älim gödüllikleriniň, älim gowluklarynyn ýar bolmagyny tüýsürekden ardy edýäs. Goý ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, bagtyar ýaşasynlar, ogully gyýly, arsgaly bereketli bolup gahraman arkadamyzyň, arkadaly gahraman serdarymyzyň saýasyny iň bir bagtdan paýly syýlygdan serpaýly ýaşam biri bolup ýetişmekligini mehriban ýaşlarymyza ak ýüregimizden ardy edýäs. Aýratyn bellemelzat Olum bolsa arkadaly diýarda ýurdumyzda toýlaryň şu ýanlygy, ine şunyň ýaly ajaýyp toýlary erkinlikde, bolçulukda toýlamaga döredip beren şeýle mümkinçilikleri üçin gahraman arkadamyzda hormatly prezidentimiz, arkadaly gahraman serdarymyza şu pursatda alkyşlarymyza aýdýarys. Goý gahraman arkadamyzyň, arkadaly gahraman serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun, elmydama ýyl ýurt bähbitli döwletli işleriniň diňe rowaçlyklary beslenmegini ak ýüregimizden ardy edýäs. Näme diýdi adamlar? Şeýle ýaşy arzuwlaryň dowamy ajaýyp aýdymlara sazlary beslener. Bugün özüniň ajaýyp aýdymlary sazlary bilen toýuň hyzmatynda boljak biziň meşhur aýdymçymyz Döwran Nuriýew özüniň sadanlarlar topary bilen dawaral toýuň hyzmatynda galyp ertede şuňky ýaşaň akşamky dawarasyna ýadygarlyk ýaza geçirýän ine diňe bir vilayetymizda däl eýtem ýurdumyzda belli meşhur Pena video studiosy şuňky ajaýyp akşamdy göni ýaýlymda siziň dikkatiňize şu ullukan monitorlarda ýetirer galyp ertede aýratynam şu ajaýyp toýmyş şuň YouTube platformasyny göni ýaýlymda dünýä ýüzüne ýaýlýar mehriban adamlar. Şoň üçin şeýle bagtly günde şatlanmaly, gownaşmaly, tans etmeli, toýuň şatlygyny, şowguny da işan gatnaşmaklaryny sizden haýyş edýäs. Galyp ertede şuňky ýaşaň akşamky dawarasyna toy eýleriniň anandan wekili hukmyny men şagilim Hanyf Alparyan dawaran dowamyny siziň hemmejeňizde medeniýetli diýinje almaklaryňyzy ardy edýär. Sädirim ýaşlar biziň aramyzda garşylanýança mehmanlarymyzdan dolu jemlenýänçe dawaran başyny adatdaklar ýaly ajaýyp döwrümizden, watanymyzdan, arkadaly gahraman serdarymyzdan alyp barýan beýgi işlerini bir wasp edýän şeýle buýsonçly alkyş aýdymlary bilen biz dawaramyzda başlaýas. Ýanglanjak aýdymlary bolsa meşhur aýdymçymyz Döwran Nuriýew ýerine ýetirýär. Döwran jany ýolun bolsun. Mert erden öner, hemem ýaty pelden öner, halkdy ýene Döwran döner, arkadaly serdar gelli. Mert ýigit mert
davarasyň arka dağlı serdary. Devam bolup, asırlara revan bolup, kederi doğma dolu, arkadan serdar gelli. Devam bolup, asırlara revan bolup, kederi doğma dolu, arkadan serdar gelli. Arkadan serdarım, ak günlere kim ayet? Devlet kuşu başında, taşında beş vilayet. Arkadan serdarım, ak günlere kim ayet? Devlet kuşu başında, taşında beş vilayet. Arkadan serdarım, ak günlere kim ayet? Devlet kuşu başında, taşında beş vilayet. Arkadan serdarım, ak günlere kim ayet? Devlet kuşu başında, taşında beş vilayet. Senin yanın bu dünyanın cennet bolan yeri. Sen bir sücü düşün bolsan oyur musunlar meni? Yar ne dep beyle sevdim seni. Sen bolmasan dünyanın nedeyin, nere gideyim sevgilim? Senden ayrı salmasın teleğim, yalnız dileğim sevgilim. Sen bolmasan bu dünya nedeyin, nere gideyim sevgilim? Senden ayrı salmasın teleğim, yalnız dileğim sevgilim. Bir bakışta mayıl boldum senin sevgine yar. Her bakışım bu gözlerim her yerden seni görüyor. Yar ne dep beyle sevdim seni. Sen bolmasan dünyanın nedeyin, nere gideyim sevgilim? Senden ayrı salmasın teleğim, yalnız dileğim sevgilim. Sen bolmasan bu dünya nedeyin, nere gideyim sevgilim? Senden ayrı salmasın teleğim, yalnız dileğim sevgilim.
meşhur aydımşymyz Döwran Nuriýew ýürüýte ýerine ýetirip beren aydymlary üçin toý eýleriniň adyndan şoňur hoşallama dilerýär. Mehman adamlar mihmanlaryň gadam basmagy dowam edýär. Soňky toýmada goşuşan mihmanlaryň hemmetine de biz toý eýleriniň adyndan ýene bir ýola hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär hormatly adamlar. Gelen döwlet diýipdirler, öňüňizde goýulan nazyl amatlardan gata arkaýny ýüze oturmaklaryňy sizden haýyş edýär. İştäňiz açyk bolsun, noş bolsun mehman adamlar. Häzir ýene bir ýola ýaşlar biziň aramyzda garşylanýança dabaramyzy şeýle bir ajaýyp produktlaryny söýgü temasyndan söýgü aýdymlary ýerine ýetirjek. Bugunky günde toýmazda mihmançylykda bolýan paýtagtymyz Aşgabatdan gelen meşhur aýdymçymyz Yunus Amanow bugun toýun hyzmatynda. Şol üçin biz hormat bilen Yunus şana gede geçirýär. Ilki bilen Yunusyň adyndan mehriban ýaşlarymyza bir gowy toý gutlaglary, ondan soňra meşhur söýgü aýdymlary. Assalamu alaikum ahvalyn hemmejan hoş gördük. Alajan toýlar gutly bolsun. Elmydama gatyňyzda toý diýip geleli Hydyr agamyň adyndan gutlamana gelik toý. Odan söýgü aýdymlary ýerine ýetirip berýär. Toýlar gutly bolsun. O menin canım canım, o menin yeke hosarım, o menin yüzüm güldürün, gözümden biler yağday halim. O maňa düşünenimsa, oň bilen aylanar menin kanım. Düşümdesin, kuşumdasin, maňa iň gowy ýerdiňe sen ýanım. Bakanna gözlerine gördüm ödümi, hiç wagt ýykyp bilmem on sözüni. Owadan ýüzüni, garaja gözüni, söýdüm a, söýdüm a. Bakanna gözlerine gördüm ödümi, hiç wagt ýykyp bilmem on sözüni. Owadan ýüzüni, garaja gözüni, söýdüm a, söýdüm a. Söyler ötüyorsun. Canım canım, o menin yeke hosarım. Bakanna gözlerine gördüm ödümi, hiç wagt ýykyp bilmem on sözüni. Owadan ýüzüni, garaja gözüni, söýdüm a, söýdüm a. Bakanna gözlerine gördüm ödümi, hiç wagt ýykyp bilmem on sözüni. Owadan ýüzüni, garaja gözüni, söýdüm a, söýdüm a. Söyle lütfen. I love you habibi, yürekdine seni söyledi. Hiç kime diýmedik söýgü sözleri, diňe sana diýdi. I love you habibi, yürekdine seni söyledi. Hiç kime diýmedik söýgü sözleri, diňe sana diýdi. Güller sowgat etjek sana, sen ýylgyryşyň derman maňa. İkimiz kanatma, söýgülim ýaklamana. İkimiz sözümizde durduk, ineşeýdik durmuş gurduk. Hoş gelin söýgülim, täze zahipama. Yer ýüzünde akça melegim, gül üstünde wagt kebelegim. Bir günnäl, iki günnäl ömür, sözüni bererim. I love you habibi, yürekdine seni söýdi. Hiç kime diýmedik söýgü sözleri, diňe sana diýdi. I love you habibi, yürekdine seni söýdi. Hiç kime diýmedik söýgü sözleri, diňe sana diýdi.
bilmem sen ne var. Sen diyen sevgin ne var. Çın sevgi birikse ondan uzakdır bela. Sen bile olsam yüreğim kısmaz canım. Hiç kim yerini tutmaz. Durmuşta çın seyen tutar, yalan seyen tutmaz. Yeryüzüne akça meleğim, gül üstüne bak keveleğim. Bir günnel iki günnel ömür sözünü veririm. I love you habibi, yürekten seni söyledi. Hiç kime demedik suyu sözlerim, yine sana dedi. I love you habibi, yürekten seni söyledi. Hiç kime demedik suyu sözlerim, yine sana dedi. Ağırız yürü uçağı yani, onun üstüne düşer dertlen bari. Alırız üstüne bağraladani, korusun Allah'ım kakım cani. Vah yürücü uçağı yani, üstüne düşer dertlerin bari. Alırız üstüne bağraladani, korusun Allah'ım kakım cani. Diğer diyeceğim o erkek bol, gecede ganim bulma vur mert bol. Allah'ın sana ananan canını haram der halalla verecek bol. Kakım can benim arkama arka, kadrını bilelim kakamız varka. Kıyın güne düşen vantımıza, ilk Allah'ın son yetişer kaka. Kaka, kaka. Yüzü ağırız yürü uçağa yali, onun üstüne düşer dertlen bari. Alırız üstüne bağraladani, orasın Allah'ım kakam cani. Vah yürücü uçağa yani, üstüne düşer dertlerin bari. Alırız üstüne bağraladani, oravır Allah'ım kakam cani. Kızıl suvadası, kakalar elmin damat sadalarım sadası. Eceler oğullarının çın sevgisi olsa, kakalarım kıydının ağatlıca şadadası. Bir kevem, bir kıvlan, men ağrayın için durman ılgan. Maşgılan benim başıma teştir, en atam oğlumuz size meteştir. Yüzü ağırız yürü uçağa yani, onun üstüne düşer dertlen bari. Alırız üstüne bağraladani, korusun Allah'ım kakan cani. Vah yürücü uçağa yani, üstüne düşer dertlerin bari. Alırız üstüne bağraladani, koravur Allah'ım kakan cani. Yüzü ağırız yürü uçağa yani, onun üstüne düşer kim mi dertlen bari. Alırız üstüne kim mi aladani, koravur Allah'ım kakan cani. Yüzü ağırız yürü uçağa yani, onun üstüne düşer dertlen bari. Alırız üstüne bağraladani, korusun Allah'ım kakım cani. Giden izine kaydıp gelir diyeler inanamam. Sensiz ölürüm diyenler ölmedi, ait kime inanmalı. Ol gider tapar yine de birini, yine men kıynanmalı. Senem gitsen aytkanı bu yürek, vah kime direnmeli. Baksam gözlerine gözüm dağılır, yine bakacak der. Biliyen bu gece düşmeyler, şon için yatacak der. Senin içimi yak, ödü ölür bilen, elbet bir gün men günüm gelir. Sana olan sevgimi değmeyen adamlara satacak der. İnanmarım, hiç kime inanmarım. Yüzüme bakın, içimi eridin, gözlere inanmarım. Sensiz ölürüm, yaşa bilmerim, dünyam senden ibaret benim. Diyen o yarın dilinden akan sözlere inanmarım. Onun ağla o tiyeceğine söygü derdi, diyen de ecemin göz yaşım inkiden beterdi. Neme diyeceğim bilmen ecem yenimden çekerdi. Turşat men oğlum hiç kaçan eceğilemez diyerdi. Sevdin de meni del, men dünyam
mecil ettin. Ulyalı bakçam vardı giyirip onam tekil ettin. Ulyalı durmuşumu gelin sersepil ettin. Dan bilen tur oğlum minni süyçüce petir ettim. Deyip bezem turuzdu soğucuk ulyar insimi. Taşaram soğuk yürek yağlı kış mevsimi. Süpürdüm işe giyen şol könecek uşumi. Yatlatıp bu soğuğum sen sipap söşümü. Deydiler senin keme ayırıptır öymesin. Cananam hiç benden beytip yanıp kuymesin. Dedim içimden borla sıylamasın söymesin. Yani men ölyansam çağalam özge kaka deymesin. Ananmarım hiç kim ananmarım. Yüzüme bakana hiç emereden gözler ananmarım. Sensiz ölürüm yaşa bilmerin. Dünyam senden habaret benim. Diyen o yarın dilinden akan sözler ananmarım. Baksam gözlerine gözüm donar inne baksak del. Bilyen bu gece düşme girer şoğu suyun açık del. Sen men içimi yak özgüler bilen. Elbet bir gün men önüm gelir. Bu sevgini değmeyen adamlara saçık del. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Vay akıl olsun. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Yeah. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere.
Meşhur aydım şeymaz Yunus Amanfa yürüytü şu Nurmedov'ların adı bir başka ağlarının adını çumur hoş ağlamadılar ya. Hormatlı adamlar, mehman mihmanlar davranımın başı bir deysen şeyle acayip fırsatlar bilen başladı. Devamım netip oldu. Şunun yan acayip fırsatlara bay olur deyip umid ediyoruz. Davranımın sebepkarları birbirine münasip mehman yaşarmadı. Adır biraz sarımdan bizim aramızda olur. Ondan sonra yürüytü şunki toy davranımda açık değilip ıglan edilir. Şöyle de yaşarmada qov ardular beyan edilir. Coşkul aydımlar yanlanır. Şun toyu bir işen katnaşmalı mehman adamlar. Kadrim demeyin. Şöyle davran acayip fırsatlarını yaşan ak baktının şanına sevgi fetirleri bilen devam edeceğiz. Eğer seni ödüm dörüdün bolsun, hiyalimda, arzuumda her günüm, neçe can etsem de, hızı etsem de, seni beyle söyüp bilmezdim gülüm. Eğer seni ödüm dörüdün bolsun, bulmazdı söygüyümün gizliğin manası, ehlidat men üçün bolurdu ayan, söygüyün acap sırlarının bağırsayım. Sen gülüm, men üçün täsin bir dünya. Onu täsin ediyanem sırlı duygudur. Söýgü duymak şu duyguýnyň manasyny düşündirmek kyn bolanny söýgüdir. Düşündirip bolýan zatlaryň barsy söýgü däl. Biz onu oluldan emmeliyaz. Söýgü galaryndan beýikdir beýik. Söýgü boýlaryndan şuňurrakdyr has. Şoň üçin seni ödüm dörüden bolsam, hiyalimda, arzuumda sünnäler. Geceler ketiretden siya dönürdüm, yazardım ketiretden gece urniydi. Şeýle, owadan söýgü setirlerinden dowamyny bizim meşhur aýdym şeýmiz Döwran Nuriýew söýgü aýdymlar bilen dowam edýär. Dinleňizde talyn, dinlejeňiz, diňe aýdym saat bolsun. Ene de mehman adamlar. Davranın şanlıklı havanı kırıltıyor. Birbirine münasip mehman yaşardı davarımızda. Yemeğinin oturup yaşarı başlıyor. Yaşar üçün yürütü sevgi mukamlarını. Bizim meşhur aydın şeyimiz Yunus Amanov yerine getiriyor. Bir el çarpalıyla. Yaşar bası olsun. Başara. Mehriban atayla ak patalar, sonra söýgü aýdymlary. Akbraşan dowam ediyor. Yürütü mehriban atayını şorfanda şadurçan öz maşgula agdalary bilen bilelikde yaşary ilkinji ak patasy bir el çarpylynla. Tuttu bolsun, nefiresin. Toýnaşan bakt bol.
Yaşar'ı yad etmeliyim. Yürün. Yaşar häzir owadan saklamazda sevgi aydımlarının aslında sevgi tansını yerine getireler. Bollu gelin, çok sağ ol. Toymasan yürü. Saklamazın owadan yerside karışıyar. Yunus Amanov'um Yaşan ak baktının şanını sevgi aydımlarını yerine getiriyor. Yaşar bağıtsı olsun, elmidamı kapıyında toy deyip gelelim. Acayip sağları bilen yürüyte Yaşar'ı şu acayip toylu gününe saklamada karşılayar. Yunus'la sevgi aydımlarını yerine getireli. Gelaydı o sırada. Yunus'la Yaşar'ı kollaman hayşe. Belki de sen bana büyük tanrın soğudu. Sen mahrın berip bilecek geçmişte bolmadı. Bolmasan İslam oğlunu özgeni. Sen ne vurdun men söyüp söyülmeni. Sen ne var men her derdin dermani. Vah, bolmasan İslam oğlunu özgeni. Sen ne vurdun men söyüp söyülmeni. Sen ne var men her derdin dermani. Yaşar bazı olsun. Sana seyretmek sokap yali. Yüzünde mehr nurların bari ya. Diyerdim sen yokan sevgi bağı. Sevadığın yürük yere kaldı ya. Sevgi senle var. Sevgi sizi var. Yaşar bazı olsun. Bana sizi. Yüreğim ziflen yara sana durma. Dine sevgim del ömrüm sana kurban. Sevgin lezzetin göreli hoğlukman. Sen gereksin yüreğime hükman. Sana seyretmek sokap yali. Yüzünde mehr nurların bari ya. Diyerdim sen yokan sevgi bağı. Sevadığın yürük yere kaldı ya. Sevgi senle var. Sana seyretmek sokap yali. Yüzünde mehr nurların bari ya. Seninle sevgi var. Yaşar bazı olsun. Bana sizi. El şerpiyat. Yine de Yaşar bizim aramıza geldi. Yaşar'ı öldürüşü niyetinden hürmetlerine çağırıyor. Doğru. Aşağı iner. El şarpalıyını deydi adamlar. Yine davranımızın sebepkarları bizim aramızda. Elbette Yaşar'ı şöyle bir şirin ovaları bilen, sevgi aydımları bilen bizim meşhur aydımsıyımız Yunus Amanov karşıladı. Yaşar'ı indineme ağ ardularımı yollaymak galiya. İlk bilen toymasan, baktı bol, baktiyar Yaşar, size şuun neyse ardu aydılsa ağdır. Sonuçta Allah'ın şuun ki Kur'an maşkılanının binyadı berkten olsun, adamzat ömrünü her bir günü toydan masın ya. Şeyle acayip toylun birim bugün sizin bağıt toyunuz, durmuş toyunuz, şuun sizin durmuş toyunuzda bize de olmak nasip etti. Şunun için ödünüzden köpölün, ödünüzden örneğin, oğullu olun, gayzı olun, arsıkallı, bereketli olun Allah'ın. Koy sizi büyük bir var, öz penasında aman saklasın. Şimdi ne dedi adamlar? Şeyle ak arduların devamını biz yürüyte toy eğilerden dinleyiz. Sebebi yana aittık. Yaşar bizim aramızda karşılanandan sonra biz yürüyte toy eğilerinin öğülerine, toyun hürmetli yaşlılarına sözü geçirersip şol fırsatlarımız gelip yetti. Şunki acayip akşamımızı resmi yağdayda açıklayıp ilan edip vermekle için toya katnaşıyan mihmalın hem meclisini
hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz, ırskaly döwletli, bagtly bagtyar, gapa geldiňiz diýip öz boluşy bir badalgan bermekli üçin ulu hormat bilen şu Nurmadowlaryň agdyr maşgulagdalarynyň adyndan Toymatçanyň hormatly agasy Bäşim agany sahnamyda çağırýar. Ondan soňra mehriban ata-eneň aqardylary ilkinji nowatda ýaşary beýan ediler. Soňam näme hemmemiz bilelikde goşuşup, joşup tans ederiz, gownaşyr. Bäşim egen hormat bilen sen çağırýar sahnamyda. Bugun Allah'ım nesip etti. Şeýle toy görmekligi menem sizden haýyş edýän toy açyp bermekligi. Ilki bilen aqardylary ýürüýdi. Toymatçanyň mehriban agatynyň adyndan beýan edilýär. Şeýle de şuňky toy davaramyda açyk diýilip yglan edilýär. Ýegen başlygyny. Hawalan hormatly adamlar, mene şuň aralardagyny görüp oglyny beýelden bile görüp oglyny ölendirip ýaty, geleniň aýagy üstün zan hawasyn öňü beserle aralardagy elmedam gahyna toy bolsun. Kutlu bolsun şunu hormatly adamlar, iyi biçip oturuň, janyňyz sag bolsun. Toyam dagaraly gydykly alyp baraýlyň bagsylar sedem gaýratlaryň tamada aýygyl gaýratly bolýar. Bagsylaryň toy açyk diýip bolany. Köp sag bol, bäşim jan ömrüňiz ok bolsun. Mehriban adamlar görüşmedi ýaly, davaramyda açyk diýilip yglan edildi. Şoň şuň öňüňizde goýulan nadyr hymmatlardan gata arkaýynja iyi oturmaklaryňyzy haýyş edýär. Näme ýaňam aýtdyga bugun şu owadan altyn asır toy mekany öz gapylaryny giňden açyp mehmanlary güler ýüz bilen garşylaýar. Şoň şuň hormatly adamlar şatlanmaly, gownaşmaly, toýmada işen gatnaşmaly. Indi şeýle ýaşy arzularyň dowamyny biz mehriban ata-eneden dinlemekligi özümizde makul bildik. Sebäbi bugun ata-eneň ýürekleri arzudan doly. Şoň şuňam şu pursatda ilki bilen biz hormatly Aradurdy ýegeni, şeýle de Zülfiýa ýegeni, şolsana agdyr maşgala agdalaryny çağırýar. Elbetde Şadurjama öz maşgalasy bilen şolsana Toymatçanyň ýürüýti dogunlary we Enesşam bar, Gulzar bar, mümkin bolsa gelip bir ilkinji ak arzulary ýaşary beýan etmekligini haýyş edýär. Ata-eneň doga bilen dilegdi ýaşakyr. Elbette ata-eneň doga bilen dilegem bugunky günni şu toýlugyny biziň üçin has hem wajyp, has hem täsirli. Şoň şu Toymat senem söwür ýargylar şu ajaýyp pursatda sahnamyza gelseň ýerlikli bolar. Sebäbi öz mehribanlaryň saňa gowardylary beýan edýän mahaly şonu golayrakdan durup dinleseň, ondan soňra da biz davaramyzy joşgul aýdymlar bilen Yunus Amanowyň ýerine ýetirmekligine davaramyzy tansman aýdymlar bilen dowam eder. Häzirem şu ýerde hormatly Aradurdy ýegen, Şolfana Zülfiýa ýegen, Şadurçan hemmeňizi hormat bilen çağırýar. Gelin. Aradurdy ýegen, gel hormat bilen. Kutlu bolsun ilki bilen. Yegenler maşgılasyn. Allahjan Şadurçan gaýnaga adyň bilen mutlaýar. Aradurdy ýegen gaýnata adyň bilen, Zülfiýa ýegen gaýnata adyň bilen, gaýnyna adyň bilen Allahjan. Bugun hemmemiz begenýär. Şoň şuňa mara begenjimizden eýem gözümiz ýaşdan boldy diýen bolýar. Şoň şuň Allahjan toýluňyzyň dowamy kän bolsun. Ýene-ki ýyl Hudaý ýetirse bir agtyk bolup toýda gatnaşmak meýesler etsin. Şoň şuň size ilki bilen men toýmadyň adyndan sag bolsun aýdýar. Şu toymadyň ene şu günlere gelip ýetmeginde siziň ullukan zähmetiňiz bar. Şoň şuň Allahjan size berk jan saglygy, uzak ömür arzuwy diýär. Mundan soňra da şu agtyjaklan bagtyny gowunyp bir uzak ýyllar ömür sürmeňiz arzuwy diýär. Bir el şarpalyňla. Ay tuwala, sag bolun. Ýegen başlygyny. Ben yüzünü görüp aýdyp öldüm ýa. Toymady oğlum. Kutlu bolsun. Goşularyň bilen goşa garra. Janyň sag bolsun da. Bugun geldiňiziň aýagy düşdün, hormaty bersin. Janyň sag bolsun. Sag bol. Toymady oğlum. Eneşgidim. Bartly bolun, elimi dama, öýümde hyzmatyňy duýursan. Güler yüzüňi solmadan, dama azyrykda ýaşaň, elmi dama şunu ýaly toý bolup dursun. Toymadyny mat bol, alajan geleniň aýagy düşsün, ene tama hyzmaty bersin. Awraýyň mundan belent bolsun. Ene keler ol toýlugyna, gyz toýlugyna oturmak näçeges. Geleceğin adynany mutlaýyn.
Ağam Töymen, şununla maşap gelineceğimiz olacak eneş, bahtlı olun. Allah'can bedovatınız hiç kaçan bitiremezsiniz. Bahtlı durmuşta yaşam, bahtlı olun. Oňa soň berýär Hayratin. Bir el çarpalyňla ine aty eneň arzuwlary gelin salama kabul etdi. Ine ýürüýte ýaşaňana baryp surat düşerin gelin. Ine bugun kunna mehriban aty eneň bir begeniýän uny şahatlanýan uny şadurçan gel. Qaynaga adyň bilen utly ýasynem. Allah'tan merteben bilen tolsun. İşiňizde üstünlük arzuw edýäs. Ine elin adamlar bugun şeýle bir aglyr maşgalada bir durmuş toýlar, bag toýlar dur ýokary derejede şoň üçin aty enäniň arzuwlarynyň hasyl bolmagyny, hemme mehmanlaryň arzuwlarynyň hasyl bolmagyny arzuw edýäs. Ine mümkin bolsa surat düşerin, maşgala agdalar bolup, ondan soňra da sahnamyzda galyp ýanglanjak aýdymlarda tans edeliň, gowunaş alyň. Bugun ne saat 4'den beri ajaýyp söýgü aýdymlar dinledik. Ajaýyp saatlar dinledik. Ine şeýle owadan pursatlaryň dowamyna näme joşgula aýdymlar tanslar bilen biz dowam edýäs. Toýa gatnaşýan mehmanlaryň hemmesini sahnamyzda görmek istəyäs. Sädirem sahnamyzda meşhur aýdymçymyz Yunus Amanow. Hemme can tas meydançyna çağırýan. Owadan aýdymlar bilen dowam edýär. Sağ olasyn. Sevgilim men senden hiç haty görmäýin. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Men gidäýinçi menem men gidäýin. İstesen sevgilim yanında durmayın. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Yok menin başgasydym yalvarmana. Koydunla çemenini sen armana. Utanýanyň ýanyna barmana. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Yok menin başgasydym yalvarmana. Koydunla çemenini sen armana. Utanýanyň ýanyna barmana. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Sayraşır bilbiller, senkidey ses olmaz. Yüreğim senden başka yarı söymez. Yüreğim senden başka yarı söymez. Sen dime dostum ol, değil de dost olmaz. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Yok menin başgasydym yalvarmana. Koydunla çemenini sen armana. Utanýanyň ýanyna barmana. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Yok menin başgasydym yalvarmana. Koydunla çemenini sen armana. Utanýanyň ýanyna barmana. Men gidäýinçi menem men gidäýin. Men gidäýinçi menem men gidäýin.
kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Bas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Bas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Göz bebeğim, mavişim tek dileğim. Mavişim sensizlikten, mavişim öleceğim. Kır çiçeğim, mavişim tek dileğim. Seviyorum, öleceğim. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı bir diken, sen açmamış tomurcuk. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Bas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Göz bebeğim, mavişim tek dileğim. Mavişim sensizlikten döneceğim. Kır çiçeğim, tek dileğim. Seviyorum, öleceğim. Tek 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 tek. Son, iki, üç, dört. Gözleri vak sürmeli, Leyla ya Leyla. Gözleri vak sürmeli, Leyla ya Leyla. Görmedim bile yari, Leyla ya Leyla. Görmedim bile yari, Leyla ya Leyla. Ol gelli yanıma, deli etti sözleri. Leyla ya Leyla. Sana barım vermeli, Leyla ya Leyla. Bar yoğum vermeli, Leyla ya Leyla. Seninki bulmalı, Leyla ya Leyla. Dinleminki bulmalı, Leyla ya Leyla. Ol gelli yanıma, deli etti sözleri. Hayran kalın boşuna. Gözleri vak sürmeli, Leyla ya Leyla. Gözleri vak sürmeli, Leyla ya Leyla. Görmedim bile yari, Leyla ya Leyla. Görmedim bile yari, Leyla ya Leyla. Ol gelli yanıma, deli etti sözleri. Hayran kalın boşuna. Ol gelli yanıma, mali bir merhaba. Deli etti sözleri. Hayran kalın boşuna. Devam edeceğiz. Ovadan Arap kaydımlar bilen. Han şu kullanacak, geleceğine. 1, 2, 3.
reaction. لا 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 اللي مخبيتو روح خايفين ميكا ما يومش دارغين اللي مخبيتو روح خايفين ميكا ما يومش دارغين شدي ما يكيش عليك بفكر فيك ما يكيش عليك بفكر فيك لكن هادي كده لا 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 اللي نخبيتو خايفين ميكر ما يوبش دارغين اللي نخبيتو خايفين ميكر ما يوبش دارغين شبي ما يكيش عليك بفكر فيك ما يكيش عليك بفكر فيك لكن هادي كده لا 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 Boşanma temizler devam ediyor. نبسط شبابك ورده وخني جمال اسمع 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 بدي انا شبابك انا غيرك ما بدك شو ما تكون يا خبك يا عمري خلي خدك بدي انا شبابك انا غيرك ما بدك شو ما تكون يا خبك يا عمري خلي خدك يما ويما ويما يما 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 انا شبابك انا غيرك ما بدك شو ما دوني يا خبك يا عمري خلي خدك بدي انا شبابك انا غيرك ما بدك شو ما دوني يا خبك يا عمري خلي خدك يما ويما ويما يما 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 ويما ويما يما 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 ويما ويما يما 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 ويما ويما يما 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 Gelmeceler halı çekiyoruz halı eller eller son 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 ki son ki üçten malası davulcu son ki kemençe
Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Yüzümü güldürecek, sevgili arayırım. Yüzümü güldürecek, sevgili arayırım. Fark etmiyor etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Fark etmiyor etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Fittan gibi duracak, ince belli olacak. Fittan gibi duracak, ince belli olacak. Gönlümü dolduracak, sevgili arayırım. Gönlümü dolduracak, sevgili arayırım. Fark etmiyor etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Fark etmiyor etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Yeter ki candan olsun cilveli bakışları. Malası Time Son 2, 3, 4 Tak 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 kapını çalacağım. Tak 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 kapını çalacağım. Gitmeyeceğim bir yere, hep burada duracağım. Gitmeyeceğim bir yere, hep burada duracağım. Tak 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 kapını çalacağım. Tak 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 kapını çalacağım. Gitmeyeceğim bir yere, hep burada duracağım. Gitmeyeceğim bir yere, hep burada duracağım. Tak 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 malası. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Malası. Berekeller, köp sağ olun, tankoynan mihmanlar. Doğan qarındaşlar, hemme жаңыda tavortuna diyat. Ellerinize, ayaklarınıza güller ötsin. Adırım yeni de davaran dovamında şunun yali. Aydımlarda coşup tant edelin, goğun açalın. Toyumuzu bir saatlikli şokullu geçirelim. Mehman adamlar, acayip akşama devam ediyat. Tuğulımı, toyun bir gıdıklı pırdotlar devam ediyat. Öňüňizde goýulan nazyr amatlardan gatar kaynyp oturmaklaryňyzy haýyş edýär. Işleleriniz açyk bolsun, noş bolsun, gözüňiziň üstünde ornuňyz bardyr, hormatly adamlar. Bugun şeýle ajaýyp toýly günde ýüreklerde arzuwlar gaýnap şoşýar. Ne şeýle ajaýyp pursatlarda şol süýje arzuwlary ýaşary ýollamakla üçin uly hormat bilen toýmadyň mehriban dädesi, hormatly aradurda agan, hormatly işdeş ýollaşlaryna gede geçirýär. Toýumyzda mihmançylykda Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň mali we ykdysadyýet bölüminiň işgärlerini uly hormat bilen gelmegini haýyş edýär. Hormat sizden, gerek sizden ajaýyp toýly günü. Toýmadyň mehriban dädesi aradurda ýegeniň hormatly işdeş ýollaşlary Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna ýerleşýän mali we ykdysadyýet bölüminiň işgärlerini hormat bilen şahariyat, iň süýji, iň gowy arzuwlary mehriban ýaşlarymyzyň ak bagtynyň şanyny ýollamakly üçin ine bereketli toýdaşygyny Türkmeniň bir nazyr hygmatlary şekilde edýär adamlar iýmeli, içmeli, gowy açmaly, umuman şu bagtly günümizde bir süýji arzuwlary ýaşary ýollap toýuň şadlygyna şokuny işe gatnaşmaklaryny haýyş edýär. Arzuwlar käň bugun ýürüýti toýmadyň bir ýürüýti dosýalaryň bar, kärdeşlerim bar, klassdaşlarym bar, kursdaşlarym bar. Galy bertede gyý tarapdan toýa gatnaşýan mihmanlarym bar. Olara da aýratylykda söz nowatyny berer. Sädirim
Aradır diýen işgärlen bir bar orta toýlu gününe hormat bilen gelmegini haýyş edýär sahnamyda. Meniň diýjek arzularym tüý sürükden berken bolsun, bu dünýäde owal ahyr ykbal syzy ýalkan bolsun. Bolsun dostum yktybaryň saýa salsyn eken wagyň ejilecek bolan çagyň daýynara arkan bolsun. Diňe bakar däller durmuş, finlar syzy aýazlygyş. Bete düşmü, beýge durmuş, tutun şahan mäkem bolsun ýaşahyr. Şoň üçin her birimiziň durmuş ýolumyzdy elmadama anamdar dosýalar, saýa saljak dosýalar köp bolmagyny arzu edýär. Bugün 1361-li mukaddes daşogy diýili şolfana könürgün topragy ajaýyp toýly basyna betsenli. Bugün medeniýet sunudy işgärleri aýdymçylarymyz ýürüti öýleriniň bir şowhully aýdymlary saýlary bilen toýa gatnaşýarlar. Häzir olaryň bir joşgully aýdymlarym ýürüti şu aradur diýeniň mehriban işleşlerinden soňra ýerine ýetirilýär. Gelýärlermi işleşleri? Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň maliýe we ykdysadyýet bölümi, hormatly ykdysadyýetçiler, toýa gatnaşýan bolsalar gelmegini haýyş edýär. Gelýärlermi kardeşleri? Ondan soňra ýürüti Zülfiýa ýegeniň hem hormatly işleşýärler we olary da biz gerek geçirer. Olaryň bir gowardylaryny beýan edip berler. Hormatly adamlar, mümkin bolsa adyňa tutulan mahaly gelmeňizi haýyş edýär. Sebäbi bugün arzuwaýçak mehmanlar juda kän. Wagtymyzdan bir tygşytlyja ulanalym. Tanfetçekler ondan hem kän. Şonuň üçin hormat bilen toýa gatnaşýan aradur diýeniň işgärleri bar bolsa sahnamyza gelip bir gowardylaryny beýan etmeňizi haýyş edýär. Hormatly mehmanlar, mehriban işleş ýollaşyr. Şolaryň arzulary sahnamyzda ýaşlara beýan edilýär. Bu ajaýyp toýlu günümiz diýsen bir owadan şeýle süýji arzulara wetsep dowam edýär hormatly adamlar. Ine gelýärler mehriban kardeşleri, hormatly ykdysadyýetçileri, şu ajaýyp toýlu gününe hoş gördük diýär. Sebäbi her bir toýa gatnaşýan mehmanyň ýürekleri arzudan dolu bolýar. Şoň üçin kardeş ýollaşyny hormat bilen görmek isleýär. Başlygyna. Salam hormatly mehmanlar. Zülfiye, toyun kutlu bolsun. Geliniň aýagy düşsün. Dünýäde iň bagtly gelinleriň biri bolsun. Ogluň bagtly bolsun. Sağ olun. Şu gün aradurdy bilen Zülfiye özleriniň toýmat ogluny öýlendirip ötýärler. Zülfiye tutun toyun oňundan bolsun, gelen geliniň aýagy düşdün. Sen gapyňy açyryna hemişe toy diýip açalyň. Şuňaly gowullerde görşeliň. Daýym. Arazırdı yegen Zülfiya yegen toylaryňyz gutly bolsun. Gelen geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buyursun. Toymatçan toyun gutly bolsun. Goşlaryň bilen goşa garry, bagtly ol, bir ömür bagtly ýaşa. Arazırdı Zülfiya toyuňyz gutly bolsun, ýaşlarym bagtly bolsun. Hemişe toýdyk geleli öýüňizde. Zülfiýaja toyuňyz gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Zülfiýaja toyuňyz gutly bolsun, gelen geliniň aýagy düşsün. Zülfiýaja geliniňiziň aýagy düşsün, toyuňyz gutly bolsun. Zülfiýaja geliniňiziň aýagy düşsün. Komşum Zülfiya aradırdı. Toymatcan, enescan, bagtly bolun. Näme? Başaşak, dili ýumşak bolsunna. Hyzmaty bersin. Eneňe taňa toymatcan geliniň. Zülfiýaja toyuň gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Zülfiýaja toýlaryň bolsun, gelen geliniňiziň aýagy düşsün. Zülfiýaja toylar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Zülfiýa gelinçe toýuňyz gutly bolsun, ýaşlaryň bagtly bolsun.
müdürler, yürüyte toya gatnaşan müdür. Sowgadyňyzy bere berin arkayın. Ya yaşlara verecek mi sowgadyňyzy? Surata barın owa ulu hormat bilen şariýatydy. Ýadygarly toy suratlara düşmekli üçin şu ýerde Könürgen jetrawyna ýerleşýän çağlar baglarynyň müdürlerim bar diýdiler. Ulu hormat bilen olaryň bir ýeken atlaryny tutmadan saklamada gelmek isleýär. Ak arzulary beýan edeliň, hormatly çağlar baglarynyň hormatly müdürleri, toýa gatnaşýan mehmanlar. Şonuň bilen bilelikde şuň toýmada gatnaşýan toýmadyň kursdaşlary bar, klassdaşlary bar, olaryň gelmekligini haýyş edýär. Sebäbi daşdan ýakynyň silap, hormatlap toýa gatnaşýan mehmanlar gowardylar siziň bilen diňlemekligen biziň bilen häzir ýürüýte şowhully pursatlar bolar. Bugun ýaňa maýtdyga medeniýet sunudy işgärleri ýurdumyzyň durly künjegünden gelen aýdymçylarymyz bar. Ine şolaryň birim şu ýerde Dark Ray bilen ýürüýte Rahim Amamratov toýmyzda mehmançylykda. Olaram häzir bugun gellik marady many gellik könürgönje diýip aýdarlar. Joşgul aýdymlary. Ömrüňiz bolsun, janyňyz sag bolsun. Sağlar bağlanır müdürler, hormatly başçylar. Hormatly Araz Durdy, Zülfiya. Toyuňyz gutly bolsun. Daim geliniň aýagy düşdün. Ýaşlar bagtly bolsun, hyzmaty buyursun, öňe össinler. Döwrümiziň iň bir ajaýyp maşgalasy bolsunlar. Zülfiye jeke toyun gutlu olsun, gelinin hyzmaty buyursun. Janyňyz sag bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Arzuwlaryňyzda bir de moşulýat. Toýmadan klassdaşlary, kursdaşlary, oglanlar, gyýylar, daşdan ýakynyň gatnaşýan mehmanlar hemmeňiz gelmeňizi haýyş edýär. Bugun tuwalamy arzuw aýtjaklarken, şoň üçin bir wagtymy tygyşytlyja ulan olyň edýär adamlar. Ädirem ýürüýte arzuwlardan soňra joşgul aýdymlar bolar. Aýdýana bugun bir mehriban ata-ene galy bersede şu agly bir maşgalaň sabyrsyzlyk bilen garaşan toýy. Şoň üçin biz ýene bir ýola mehriban ýaşlarymyza bir süýje arzuwlar ýollaýas. Olaryň durmuşlarym elmadama şuňky ýer säher bilen ýagan ak garyaly bir aklyga beslenmegini arzuw edýär. Taliplik ýyllar wagtlaýyn sapar, ýatlasaň ýürekde gozgolaň tapar. Ýyllar geçip gitse aýlansa aýlar kursdaşy nireden tapar. Taliplik gözelligiň ýaşygyň çeni bolmaz söýgü bilen şatlygyň. Şo ýyllardan söhbet açýar ýaşygyň taliplik ýyllary, talip ýyllaryň diýär şahyr. Galy bersede klassdaşlarym bar şu ýerde. Ýyllaram geçip gitdi arkama arka, ýaşlarym tegelenini 30-da 40. Kimse eje bolar, kimse de kaka, klassdaş oglanlar, klassdaş gyýlar diýär şahyr. Häzir klassdaşlar, kursdaşlar bilelikde arzuwlaryny ýaşlara beýan ederler. Hoş gördük, başçylar. Toymadagy bir ömür bagtly bol. Toyuň gutly bolsun. Bagtly ýaşa. Bagtly olun, hemişe toýdyk geleli. Birat bagtly bolun, bagtly ýaşa. Toymak bagtly bol. Kursdaş bagtly bolun, hemden bagtly ýaşa. Toymadagy bagtly bol. Toýmat bagtly bol. Toymaçan bagtly bol, bagtly ýaşa. Aradyrda toyuňyz gutly bolsun, geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buyursun. Bagtly bolmy? Ýaşlar bagtly olun, toymat. Indiki şu wagtlar ogul bol toýunda otural. Janyň sag bolsun. Toýmat bagtly bol. Toymat bagtly bol. Toýmat dostum bagtly bol. Allah'tan ezeňe dadyňy öýüňe hyzmaty buyursun. Arazyrdagy Zülfiýa gelje hyzmaty buyursun. Allah'tan awa innikiler ogul toýunda gyýy oynatmak nesip etsin. Bagtly bol. Toymat bagtly bol. Allah'jam iň gowy maşgalalardan biri bol. Bagtly bol joram. Sowgadymyz ba? Toğsan taň bu. Arazyrdagy Toymat enes bagtly bol. Allah'jan bagtyňyzdan ödüňiz ýaly owdam bolsun. Hemişe söýüp bäşäň geliniň aýagy düşsün Allah'jan. Toymat ýanyňdaky söýen ýaryň bilen bir-birine bagtly bol. Toymat enes bagtly bolun. Daim şu kiçik Guran maşgalaňyzda bagtlyk agzyp edýän bagtly bolun. Toymat bagtly bol. Toymat bagtly bolun, geliniň aýagy düşsün. Bagtly bol. Ýaşlar bagtly bolun, goşa garaň Allah'jan.
Gelin hizmet buyursan geleceğim. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Toymat dostum Baqt bol Allahjan geliniň ayagy düşsün. Geliniňem näme? Ejeňe, dädiňe wepaly, yürekde sırdaş gelin bir bolup ýetişsin Allahjan. Gelinje, geliniň ayagy düşsün. O Allahjan bir gowy gelin bir bolup ýetişsin. Ýene bir zat aýdaýyn. Goşa ömürdeň bilejek bolun. Bagtyňyz daş ýaryp ýaýrasyn ýere, goý teýat gujak gül berip, gutlasyn aşy. Maşu öyle. Elmidam söýüňiz sır bolup galsyn, gözleriňiz ogrin gözleşsin. Aýly geceler hem parlak ýyldızlar bagtyňyz barada sırly sözleşsin. Ömür sürüň, döwran sürüň agzy bir, hiç kaçırmaň bir-birine esiragy. Özümize sizinkidek bagt dilep, ikiňizi maňlaýmyza siragy. Baqt bol dostum. Toymat baqtly bol. Gelin ayaşsın Allah'a. Toymat klastaş baqtly bol. Klastaş baqtly bol. Klastaş baqtly bol. Toymat klastaş baqtly bol. Toymat baqtly bol. Gelip bilmet klastaşlaryň adynyň gutlaýan. Toymat klastaşym hem ağaýanym baqtly bol, bir ömür baqtly ýaşa. Toymat klastaş baqtly bol. Köp sağ bol klastaşlar, kursaşlar, ardulyňyz hazyr bolsun, ardulyňyza bizem goşulýar. Sizi ýaşaň ýalyna çagyrýar, suratlara düşmek üçin, sowgatlara goşulmakly üçin şu ýerde gudalardan öňürti azatlykdan gelen mehmanlar bar, hormatly ejekelerimiz bar, mehman gelnejelerimiz bar. Şolary hormat bilen gelmegini haýyş edýärsädir. Şolaryň arzuwlarynyň soňra gudaly mehmanlar sizem ýürüýte bir gowy arzuwlaryňyzy ýaşyra beýan etseňiz, ondan soňra bolsa hemmämiz goşuşyp, joşup tan ederiz, gownaşar, toyun bir şatlygyny, şowkuny işe gatnaşar. Azatlykdan gelen mehmanlar bar bolsa, ul hormat bilen çağırýar. Guda tarapdan toýa gatnaşýan mehmanlar, gelinimiziň mehriban ejekeleri, edi dogallary, gelnejeleri, daýdalary, olaryň birlikde gelseler, gowular sebäbi şu toy eýeleri bilen ýylmadama süýjülükde, agdybirlikde, bagtyarlykda uzak ýyllar gatnaşar ýaly. Şoň üçin guda tarapdan toýa gatnaşýan mehmanlarym hormat bilen sahnamyzda görmek isleýär. Näder ilki bilen azatlykdan gelen mehmanlar ak arzuwlaryny ýaşyra beýan ederler. Soňra bolsa ýürüýte gyý tarapdan gatnaşýan mehmanlaryň süýjü arzuwlary şu owadan toy sahnamyzda ýaşyra beýan ediler. Toylar bolsun adamlar. Toyda geçsin bizim her bir günlerimiz. Diňe toyda bagt gününe paýlansyn bizim müşki anwar eýitsi günlerimiz diýä. Hoş gördük hemmäňle başlygyna. Naşugun arad durdy Zülfiya oğluňyzy ýörüp toy tutup atýsyňyz, kejebe getirip atýsyňyz. Toylaryňyz oň bolsun, toylaryňyz toýlaşdyn. Mutama saçaňyz toy edilsin. Ýaşlary bagtly bolsun, ogullygy köp bolsun. Ha täzilmidem toy bilen başlanýar, toy bilen jemlensin, hemişe öýüňizde toy bolsun. Araldurdagy Zülfiyajyka toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun, saçaklaryňyz hemişe toy ýadylsyn. Artyk çowluklaryňyz köp bolsun. Zülfiyajyka toýuňyz gutly bolsun, bagtly bolsun. Araldurdagy Zülfiyajyka toýlar gutly bolsun. Gelin bagtly bolsun. Köp sağ bolun, arzuwlaryňyza bizem goşulýar. Surata şaýlyň. Zülfiýaň mümkin bolsa mehmanlar bilen bilelikde toýmadan ýadygarlyk galar. Awa düşündim. Hormatly gyý tarapdan gatnaşýan mehmanlar, ogul tuwaň, mehriban ejekeler bar, edi dogunlary bar, gelnejeler bar, daýdalar bar. Umuman aýdanda gyý tarapdan gelen mehmanlar gowy arzuwlary ýaşyra beýan ederler. Ondan soňra owadan sahnamyzda goşuşyp, joşup gownaşyr. Bugün tansaý sevildirýän mehmanlar kan sebäbi şu toýmyzyň sebäpkäri toýmady, şolsana toýmady hormatly agasy Şadurdyny tanamaýan ýok bolsa gerek megerem. Sebäbi anamly kepil, kargo,
yürüytü şeyle at bilen bir halkımıda, ilimide, günümüde yukarı dereceli hizmetler yerine getiriyor. Şoň üçin şeyle acayip günü daştan yakinen şu toymady, şadurdyny seylap, hormatlap gatnaşan ýigitlerin hemmesine de şolaň adynyň aýratyn sag bolsun aýdýas. Toyuňyzda gaýsyn, siziň hem toýluňyzda gatnaşyp şey edip, gülüp oýnap, joşup tans etmek bilen meýesser etsin. Indi hormat bilen gaý tarapdan gelen mehmanlar, garyndaşlyga çyýan bugünkü maşgaly toýda bara beýse bütün dünýäni maşgalydyr budurmuşdy, başgala agdybirlik bolsun onuň bünyady. Ýigdiňem, geliniňem hoşsarlary ýaşy umyt edýär ýaşarmad hakda jemlediler, ýakynlary dostýary bugün bereketli ırzqally ojaqda diýär şahip. Şoň üçin täze garyndaşlar adamynyň beýlek nesip bolsa şu günden başlap bir süýjülükde, agdybirlikde, bagtýarlykda gatnaşmagyny arzuw edýär. Budalara da toyuňyz gutly bolsun diýär. Hoş gördük, hoş geldiňiz. Gutly bolsun toylar. Başlygyna. Eneşan baldızım. Tütün toyun, bagyt toyun gutly bolsun. Bedawatyň hiç haçan bidiremesin. Iň pes günler şular ýalyk bolsun. Bagtly bolun. Eneşan baldızım. Bagtly bol toýlamak bilen. Bir ömür bagtly ýaşa. Özüň owadam bolsun ýaly. Durmuşyňa owadam bolsun. Bagtly bol. Garajymyň adyny götergen ogul tuwak eneş gyzymyz. Eneş gyzymyz bagtly etjek toýmak. Size bak, can saglyk dileýärim. Eneşan toymak bagtly bolun. Doğdum Enes bagtly bol. Toymat Eneş bagtly bolun. Eneşan gelen ýeriň aýagyny tutdy. Yegençigim Eneş toymak bilen bagtly bol. Dünýädäki iň bagtly gelleriň biri bol. Yegençigim Eneş bagtly bolun. Doğanım Enes, bagtly bol, bagtly ýaşaň. Baldızım Eneş, bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Ejekajan bagtly bolun. Çykanım Eneş, hemişe de bagtly bol. Doğanım Enes, bagtly bol. Çykanım ol tuwak, bagtly bol. Arzuwlaňyz hasyl bolsun gudalar. Arzuwlaňyzda bilen moşulýa suraty söýleýin. Ýaşar syda garaşýar, ilmada gatnaşyklygyda uzogundan bolsun Allah'jan. Innem biz garaşmadan da baramyzy joşgul aýdynlar bilen dowam edýär. Akkan şu ýerde gudalaň sadyny haýyş edýärler. Sowatdan oşurýançalar. Şadurly haýyş edýär. Saklamızda tanf edýärler. Toýa gatnaşýan gudalar, klasyş, kursyş, dogun garnaşlar, işleşler, şowdan toy saklamysyna garaşýar. Saklamyzda meşhur Rahim Amamradow şeýlede dar kirey bilelikde ýerine ýetirýär. Gutluklar siziň bilen ilki bilen Rahimjan. Toymatjan, bagtly boldum. Ady ýorojagyny elmidamy toy bolsun. Hani hemmäňizi toýga çağırýas. Toy bugün, bolorun şad bugün, gayrını yad ederin bolun şadiyan. Tant edin gayrık elleri, sayradık dilleri aydım aydari. Üstün taşında her kim, bir de bilsinler dünyada baklı yaşlar. Eğlenyen dinim çık yanlayın, gireliyor böyle kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy gutlap gelin toymaga. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy, elinden berip ele gel bilece balık kurarın.
Tabla çalıp kedil bersinler Hani mihmanlar durmasın Aylanıp kış tepsin ezgin oynasın Üstün başında her kim Bede değilsinler dünyada bağıtlı yaşlar Eğlenyen dilim çok yanmayın Giriliyor toylu kala Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymağa Ya toy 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 Bugün bizde toy Elimiz berip ile gel bilece bağıt kurali Son son Vay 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 Hay birikella hey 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 Son son Eğlenyen dilim çok yanmayın Giriliyor toylu kala Toy, bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymağa Toy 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 Bugün bizde toy Elimiz berip ile gel bilece bağıt kurali Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy kutlap gelin toymağa Ya toy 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 Bugün bizde toy Elimiz berip ile gel bilece bağıt kurali Vay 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 Devam edeceğiz. Gümüştepe'nin yolu bana dar bolyar Gümüştepe'nin yolları bana dar bolyar Ecel canı görünler ona dar bolyar Şona dar bolyar Ecel gıydı görünler ona dar bolyar Şona dar bolyar Attan kenarı Atın falavi Attan kenarı Atın falavi Vay vay ecel canı canına kurban Vay vay ecel canı men sana kurban Attan kenarı Atın falavi Attan kenarı Atın falavi Vay vay ecel canı canına kurban Vay vay ecel canı men sana kurban Ay молодцы. Хорошо, девчонки. Hey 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 Ejo ballar ejo ovadan Ejo ballar ejo ovadan Arşınlar içinden vakit ovadan Ovadan Emmağlar içinden vakit ovadan Ovadan Attan kenarı Otun falavi Attan kenarı Otun falavi Vay vay ecel canı canına kurban Vay vay ecel canı men sana kurban Attan kenarı Otun falavi Attan kenarı Otun falavi Vay vay ecel canı canına kurban Vay vay ecel canı men sana kurban Şadiyans devam edeceğiz. Hey birikella. Ellerimi yukarı. Dinle bu şarkım sana dinle Söyle nasıl sevdiğini söyle Müftülan oldum aşka seninle Kayboldum gözlerinle Uçurumsun sen bu bedende Her şeyi bırak
bana instadan yaptın göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler. Dön demeler bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Yanmışım sönmüşüm ellerinden. Bitmişim tükenmişim gözlerinden. Müftila oldum aşka seninle. Kayboldum gözlerinle. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben. Seninle ateşlerde. Dinle bu şarkı sana dinle. Yok sana öl demeler. Bana instadan yaptın göndermeler. Söyle nasıl sevdiğini söyle. Bıraktığımda bana dön demeler. Dön demeler bana dön demeler. Шаня Зомидес! Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz havala, işime bakarım. Acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir besle, iki nota bir besteyim. Seni çöpe atacağım, poşete yazın. Bir sigara yakacağım, ateşe yazın. Aşk gidenler acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı taşımak mı? Zor, iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı? Let's go! Aramıyorum, tasalanıyorum ve dolanıyorum gece gece yeniden. Acıması yok, hayat taşıması yok, kademesi yok, onun işi gücü ben. Aşk beni bulana kadar, kaçmışım tutana kadar. Bir ilişik düzene geçip, içmişim bıkana kadar. Var mı elimi tutan var mı? Bana dokunan var mı? Beni okutan var mı? Büyük bozucu var mı? Yüzüme gülen var mı? Beni büyüten var mı? Huzur üreten var mı? Beyin açıcı. Hadi bizimle! Ha, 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 ha! Hava diyen makuri. Olama bilmem da. Bana yetmesin dedi. Bana yerif vahey vahey. Onu diyen bunu diyen bunu yetmedi. Kaytardım alcılayan dil çağırdı. Şakaladım armaladım fücüdadım ne. Dur bakalım sen çağırdın dinemek dile. Mecnuna ettin mecnuna. Min mecnuna. Valla mecnuna. Min mecnuna ettin mecnuna. Min mecnuna. Valla mecnuna.
Hadi son 2 3 I wanna sing. Hadi yigitler. Onun bilen bolşuny, Sürmere tuttuk şunu, Ödüne şekermeni, Canım al ya vahe vahe. Onu diyen bunu yetmem dur. Kaytadım alcılayan dil cana didun. Şakaladım marmaladım vücudadım ey. Durbata biten cananın dinlemek ile. Mezuna, ettin mezuna, men mezuna. Valla mezuna, men mezuna. Ettin mezuna, men mezuna. Valla mezuna. Oradan yaşar mı bak Doğukan? 2 3 4. Men mezuna, ettin mezuna, men mezuna, valla mezuna. Men mezuna, ettin mezuna, men mezuna, valla mezuna. Hanım ehvallar yağdan yok mu? Devam ediyat mı? Hanımın şadiyan devam ediyat. Sağ. Nerede? Hadi son 2 3. Horon edelim horon,
muhterem mihmanlar. Ay tuvalama. Tansip şuna duyayfen ediydi adamlar. Hemmeğinde yürüytü toymadın adından gelimiz oğul tuğun adından savutun aydiyaz. Ellerinde ayaklarında gülür bitsin mehman adamlar. Davramı devam ediyor. Hadir yine de şunun yari coşkulu aydını tansaları giyin orun verirler. Yönü şu vakit bir de haber verdiler. Yürüytü yaşlarımızın pek sevgisinin ösmez simvolu olan nikah şahadatnamalarını, nikah ediplerini yaşlara koşulmaklı için şu yerde yürüytü nikahlar oyunun gelen hürmetli vekilimizi ulu hürmet bilen gele geçiriyaz. Olum kovardıları yaşlara yollap şunki toylu günü yürüytü yaşlarımızın nikah şahadatnamasını, nikah edip toy soğuklarını yaşlara koşulur. Şeyle acayip fırsatlarda hürmetli nikahlar oyunun gelen vekilimiz çağırıyaz. Onun idiyanı yürüytü şunki toya katnaşıyan Toymatçanın hürmetli göbü yöneten var. Olum kovardıları mehman yaşlarımıza beyan eder. Kadir orta şu vakit hürmet bilen nikahlar oyunun gelen hürmetli vekilimizi toy taknamada gelmekini xahiş ediyaz. Ene yaşlarımızın pek sevgisinin ösmez simvolu nikah şahadatnamaları için yürüytü hürmetli nikahlar oyunun gelen vekilimizi toylu gününe hoş gördük diyaz. Başüstüne. Toymat, sevur yarınlarına gelay kolayrak mümkün olsa şu acayip fırsatları bizimle paylaşmakla için. Hadir kova ardıqlar ondan sonra toy eğlenen adının nikah edip toy soğutları. Salam hormatly toy bilen eledi mehmanlar. Şu Nurmatowlaryň başgalasynda durmuşyny eň bir ýatdan çykmaja portretlarynyň biri bolan toy mätälen ogul towaň ba toy toýnanýar. Şeýlekem şu toy gatnaşan mehmanlaryň şaýat etmeginde ýaşlarymyzyň nikah baglanşyp hakynda kanama ýadysynda barali ýagdaýda baglanşmalar bolsa dedin. Hormatly Nurmat Toymat Arazurdoýewiç. Türkmenistanyň başgaly kodeksiň 18-nji maddasyny talaplanan aýtlykda şu pörsöti ýanyňyza duran Nury we ogul towagy kanuny ömür ýany ýoldaşlyk tökümine kabul etmeni rady misiniz? Hormatly Nury we ogul towak döwranyna. Türkmenistanyň başgaly kodeksiň 18-nji maddasyny talaplanan aýtlykda şu pörsöti ýanyňyza duran Nurmat Toymady kanuny ömür ýany ýoldaşlyk tökümine kabul etmeni rady misiniz? Eger rady bolsaňyz, döwlet itminamasyny nikah baglanşyp hakynda kanama ýazgylaryňyzy öz gollary çekip bersiňiz. Hormatly Nurmat Toymat Arazurdoýewiç hemde Nury we Oltog döwranyna. Sizi Türkmenistanyň başgaly kodeksiň 19-nji maddasyny laýyklykda şu günden başlap kanuny er aýal diýip alan edýän bagtly bolan. Bir el şarpılyňla edýän adamlar. Ene
Kahraman arkadaşımızın arkadalı kahraman serdarımızın sayesinde bäde bir acayip maşgılı dünya indi. Indi taklamız giýingeldelik nikah edip toy sowgatlary goşulýar ýaşlarymyzy. Ulu hormat bilen Gülgar jygytyny sözi geçirýär. Ağamcan toymat, geleceğimiz oğul tuğak, baktlı olun, baktlı yaşan. Allah'can gülür yüzünüz hiç vaqt olmasın. Allah'can ene taňa eýle hizmet edem bolsaň, mamma dädeme hizmetin uyursun. Baktlı yaşan. Innem edidi adamlar yürüy toy ýaşlarymyzy nikah edip toy sowgatlary goşulýar. Şu sahnamyzy giňeldeliginde hemmeňizden haýyş edýär. Bir şowhul edip el çarpalyň. Tawaraň iň ajaýyp pursatlary. Nurmedowlaryň başga agdalaryň adyndan yürüy toy ýaşlarymyzy üçin nikah edip toy sowgatlary. Töýgüňiz täk bolsun, nikahyňyz ýeke täk bolsun Allahjan. Beýik bir var, sizi öz penatynda aman saklasın. Köp sağ olun. Mehman ýaşlarymyzy öýler üçin niýetlenen hormatlarlaryna çağırýar. Mehmanlar hemmämiz öz ýerlerimize geçäýliň, haýyş edýär. Taklamyzy giňeldelik. Innem şu ýerde toýmadyň göbe genesi we Güljan doktoryň hormat bilen toý taklamyza gelmegini haýyş edýär. Şu ýerde bir göbe genesiniň buňky toýlugyny ak patasy, ak ardulary mehman ýaşlarymyza taklamyza beýan ediler. Ondan sonra yürüyte toymaçanın burada ayda-aydalar var, doğun varındaşlar var, gelinceleri var. Olarda biz aýratynlykda söz nowatyn beririz. Ine şu wagt hormatly göbe genesine toy sahnamyz garaşýar. Göbe genesi. Bar bolsaňyz ardular beýan edeliň. Yürüyte şu alternatif toy mekanynyň adyndan şu stol aýyrmaklygyny haýyş edýär. Başlygyna. Sağ olun. Menem toymat bilen oğultuğum durmuş toyunu kutlayan baktlı bolsunlar. Koşulana menen koşa garasılar, öňüne besirler. Ulu maşgul ol, adı bir maşgul olsun. Jarlar sağ olsun. Ardulaňyz hasyl bolsun. Ýürüýte toy terpaýlary var. Kabul etseňiz bir surata düşäliň. Ene ýaşlar biziň ýanymyzda, ýaşlar bilen bilelikde toýly günne ýadygarlyk toy suratlary bizem oňa şeli. Ene şu ýerde ýürüýte toýa gatnaşýan ýaňy aradur diýeniň öýüňi haýyş etdi. Goňşulanma diýdi. Zülfiýa ýegen şolan bir goňşularynyň ardularyny dinlesek. Ondan sonra daýlar var, daýdalar var, gelinjeleri var. Olaryň gowardulary ýaşlary beýan ederler. Şeýlerik bilenem näme dawaraňam. Şowgully pursatlaryny ýene-de ajaýyp aýdymlar saatlar bilen dowam eder. Şonda da toýa gatnaşýan mehmanlar goşuşup, joşup tant etmeli, gowun açmaly we ýaşlary öýler üçin niýetlenen hormatly orlaryna çağırýar. Toýlugyna gatnaşýan hormatly goňşularynyň ardy aýtjaklar bar bolsa, şol sanda toýmadyň hormatly gelinjeleri var. Mehriban ejekeleri var, doğunları var, daýlar daýdalardan bilelikde gelmekliňizi haýyş edýär. Sebäbi bugun hormatly adamlar ardy aýtjak mehmanlar ýaşlarymyza juda eken, tant etjekler ondanamken, şonuň üçin bir wagtymy tyrşytlysy olanlaryň gelip bir ardulary ýaşlara beýan etsek, soňam näme siziň üçin şowhully aýdymy tansalary ýanglanar. Bakly günümizde gatnaşýan hormatly mehmanlar, Qara Daşdan Qara Gyly saýlan göz. Şoňgölen görejin göze mehmanlar. Gelen aş diýip gelmez, turşut mogulýar. Nana mätäşdäler söze mehmanlar. Agyrdyr keňamlar, udokdur ýollar, soruşsa ýigitler, sözleşde tiller. Baharda açylan reňbereng güller, bir pasıl açylar ýa-da mehmanlar. Ne adam hünärler, ne sırlı işler, ne howaly baglar, belin agaçlar. 60 elvan, 70 türlü iýmişler. Ağaçtan ayrılar, güýde mehmanlar diýär şahy. Hoş gördük, başlygyna. Sağ olun. Aradyrdaga Zülfiýa doğun oğluňyzyň geliniňiziň bagtly bolsunlar, agzy bir bolsunlar, maşgalaňyza hyzmaty buyursun Allahjan. Güler ýüzler hiç wagt solmasyn. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Toymat gelin bilen baktlı bol. Qoňşy gelin aýagyň düşdün, gelen ýeriňe qoňşylara hurmatyň bersin, batly bolun. Qoňşym arazyr Zülfiýa. Körhe geliniňiziň bagty bolsun oglumyzyň. Gelen gelin aýagy düşdün, hyzmaty bersin. Toýumyz toýulaşdyn, elleriniz ýaga ulaşdyn.
Gelen gelin yağı yalı batık gitsin, bal yalı sen gitsin. Arazırda Zülfiye toyunuz kutlu olsun. Toymat bir ömürge baktlı bolgaysan. Toylar kutlu olsun, Kudayım hizmetler buyursun. Zülfiye toylarınız kutlu olsun Kudayım. Gelinin ayağınızı düşüp Kudayım baktlı bolgaylar. Endiki yıllar toylarını, elle toylarında oturmak nasip etkey. Baktlı olsun. Toymat bahtlı ol, gelinin ayağı düşsün. Toymat bahtlı ol, hizmetini versin, bahtlı yaşa. Bakşılardan ham kayış bir harazım lazgısını versin komşular için. Bollu arkayın olacağına sağ olsun. Mesele değil. Bir surata şöyleyeyim mi? Ha kutlayacak mı? Başüstüne. Tay da batul. Sağ ol. Surata şöyleyeyim komşular. Hayşe diyet yaşın yanına geçelim. Ona söyleyeyim. Ene hürmetli gelineceleri var, ecekeleri var, hürmetli ağaları var, dayıları var, dayıları var. Şuları hürmet bilen çağırıyaz. Anadır duygenin hemme yakınları, bizim hem yakınlarımız. Şurtanla Zülfiye yeğenin hem hürmetli ayağın doğanları, bizim hem yeğenlerimiz, hemmesi gelip bir taknamızda kovardılar beyan etseler, şunluk bilenim neyme, sonundan bir coşkulu aydımlı tansalar bilen biz davranımızı devam ederiz. Hoş gördük, hoş geldiniz. Başüstüne. Aradır doğun Zülfiye gelin toyun kutlu olsun. Toymat doğun. Haylan gülün bilen baktlı ol. Aradır doğun cay toyun kutlu olsun. Toydan bol olmuş o. Doğunum arazırdı, gelinim Zülfiye. Körp oğlunu toymatsan doğunum. Gelinimiz oğul tuvak, suun kudurmuş toyunu denen kutlayan. Zanını sağ olsun, hemişe sülüye toy dikkeleyli. Arazırdı Zülfiye toylunuz kutlu olsun. Toymatsan enes gelin bilen baktlı ol. Hemişe arazırdı öýüňizde toy dikkeleyli. Agdy bir çürünmesin. Yurcim arazırdı eltim Zülfiye. Nalekin şuun körpe oğlun toymatsanam. Öýlendirip bak toylaryny toylap öti sudayım. Gelen gelinin ayağı düştüğünü hizmeti olsun. Başı aşağı dili yumuşak gelirlerden olsun. Hemişe kapsından gelenimizde gülüp çıkıp dursun. Toymat koşulanın bilen koşa garri. Hemişe toydik geleyil toydu görşeyle. Kaynağım aradırdı. Zülfiye gelince toyunuz kutlu olsun. Toymatsan yurcim, eneşlen bahtlı ol. İlmi dama gülüp gedin. Durmuşunuzdan özünü diyalı ovatam olsun Allah'tan. Arazırdı kaynağa Zülfiye gelince toylarınız kutlu olsun. Toymat eneş toyunuz kutlu olsun. Ağzı birçiliğiniz versin daim hemişe toy taçaklarınız toya yadılsın. Oğullarım Şämätin, Nuruzun adından hem kutlayan müdamı işlerinizde üstünlük kazanın canınız sağ olsun. Arazırda Zülfiye gelince toyun kutlu olsun. Körp oğlunuzdan baktlı olsun. Gelininizden ayak düşsün. Sağ olun. Yurcim toymat, gelini bilen bahtlı olun, toyunu toya ulaştın. Aradırdı kaynağı Zülfiye eceke toylunuz kutlu olsun. Toymat yegencigim bir ömür bahtlı yaşan. Moskvada işlep gören ağın pandağın adından kutlayan. Moskvada okap gören doğuncunun arzuğun adından kutlayan bahtlı yaşan. Taçaklarınız hemşe toya yazılsın. Gelinin hizmeti versin eceke. Yurcim toyma gelinimini baktlı ol. Hemişe toy dikkeleyle gel ölmedek gelineceğin baktılığın adına mutluyum. Yurcim toymat oğulur kılan baktlı ol. Arazırda Zülfiye gelince na oğlunuzun toy tutuvatın, körp oğlunuz toymat. Gelini bilen bahtlı olsunlar. Geli bilmän alan ejekemin adynan toyuny kutlayan. Ağalamyň adynan orsetdeki ağalamyň toyuny kutlayan. O jay toylaňyzam nesip etsin. Sağ olun ne şun arazdır daýymyň öýüne Zülfiye edemiň öýüne körp oğul toymak.
Şunduktan durmuş toyuňyz bilen gutlaýan bagtly bolan bagtly ýaşaň. Daýymyň jaý toýuň nesip etsin, toýul jaý bolsun. Ağam toyma, gelince bilen bagtly bolan bagtly ýaşaň, hyzmaty bersin. Toymak çıkan gelinin ayağı büyürsün, bagtly bolan hemişde. Hyzmaty bersin. Toymatcan bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Aradır tay, Zülfiya dayda toylaňyz gutly bolsun. Toymat çıkan bagtly bol. Seýlan ýarym bilen bir ömür bagtly ýaş. Çıkarlar toyuňyz gutly bolsun. Toymak enes bilen bagtly bol. Bedewatyň hiç at bitiremesin. Mutama toy bolsun. Doğanım Zülfiya gelen gelinin ayağı düşsün, yaşlarına bagtly bolsunlar. Bolmy? Köp sağ ol. Şirmet, maksat gelin gutlaýaňyzmy? Gel gutlaly. Arazdağı sübekhanına jaýyňyz gutly bolsun, toýly bolsun, toýuljaý bolsun. Ağamym öýlenip öti bagtly bolsun. Allah'tan gelin ayağı düşsün. Elmedam şuly toýda gatnaşaýlyň, atyk toýlaňyzda. Onu hemme surat uçmana gidiyat, gelin yaşar size garaşyar, yaşın yanına geçelin, Nurmadovlar var, Yürüyte hormatly, daylar var, daydalar var, sizem gelseniz yerlikli olur, yaşın yanına ağdı bir maşgılı ağdalar, hemmemiz jem ol. Näçmegen gelin bir surat uçölüňle hemmemiz, toymadan ýadygarlyk galar, şuňky toýly günler. Gelnejeler, ejekeler, gelin hemmemiz bilelikde. Näme diýe? Düşündüm. Bolýa. Şadurdyň dostyarlary var. Düşündüm. Aradurdy ýegen bilen Zülfiya ýeginiň guda garyndaşlary. Sizem gelmekliňizi haýyş edýäs. Şolfany Şadurdyň dostlary var ine. Moskwada bileje işläp ýören dost ýarlary, anamly kepiliň ýürüte işgärleri galbertide hemme dost ýarlaryny hormat bilen saklamada çağırýas. Şonuň bilen bilelikde ýan gaýtşymy diýäli. Şu döwletli ojagyň hormatly guda garyndaşlary, Şadurdyň gaýyn tarapy, Enes Doganyň gaýyn tarapy hormat bilen gelmeňizi haýyş edýärdi. Gudalar hoş gördük garyndaşlar başlygyna. Aradurdygyda, Zülfiýagyda toýuňyz gutly bolsun, geliniň ayagy düşsün. Öňüňizde hemişe toy bolsun, toymak bilen oğul tuwat bagtly bolsunlar. Hemişe toyda gatnaşaly. Aradurdygyda Zülfiya geliniňiziň ayagy düşsün. Hudaýjan Udagynnyň uwantyrtyn bagtly çağalar bolup geçdiler Allah'tan. Sağ olun. Arazurdağı Zülfiýagyda toýlar toýarlaşdyn, toýuňyz gutly bolsun. Allah'tan geliniň ayagy düşsün. Hyzmatlary bersin. Zülfiýagyda toýuňyz gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, öňüňiz gitsinler. Köp sağ olun. Bolly arkaýyn men size sowgat berdim ha. Jany sağ bolun. Indi Şadurdyň ýürüte dostlary gelaýyn. Hemmeňiz şaýda Döwranjan. Gelaýam hemmeňiz bilelikde. Anamly kepil kargoň işgärleri, şol kargo bilen işleşýän oglanlar gyýdyr bar bolsa. Dosyalar gelmeňizi haýyş edýäs. Şadurdy, hormat bilen. Moskwada bileje işleýän dostlary, Şadurdyň ähli bir dosyalarny gelmeňini haýyş edýär. Şadurdy, özüňem gelseň, indi şu ýerde ýürüýte ýaşlarymyzda ajaýyp toý gutluklary var. Toýmat 360 kargo pelwan bilen penaň adyndan saňa $100 toy sowgady var. Şonu ine Polotsan klassasyň goşurýar. Ýürüýte pelwanjam bilen penajanam saňa älim gowluklarynyň, älim gözellikleriniň ýar bolmagyny arzu edýär. Sebäbi siziň hem goňşuýyňyz, hem dostuňyz bir ýakyn görýän adamlaryňyz beri. Şoň üçin elmedama şonuň ýa toýly gülüňizde gatnaşmak meýesser etsin. Ogluňyzyň gyýdygyň toýuňyza geler nesip bolat. Polotsan sowgatlar goşuraýan. Oňa şerli Şadurdyň hormatly dostlary, Döwran. Videosu Döwranam bar. Döwran aga, gelaýyn hemmeňiz. Ýa ýanyňyza baraýynmy? Ýanyna baraýynmy?
Gelýärler mi? Ay, yo Moskvadan gelen oğullar bu. Dastavka etsen o da. Rubuldan verayanlar. Barayn mı yanıda ağalar? Yigdi dostundan tana diýilýär Döwran. Tuğulama ikiňe de meňde şol tutdyňyz. Köprak bilejek eden. Sen bu näme gawundan iyi salar diýilýär ha. Şol üçin başlygyny. Birinci ağalardan. Bas. Hemmamyzyň adymyzdan Döwran gutlaýar. Gürle. Sen aýt hemmamyzyň adymyzdan diýip söýleýär. Aradırda toylar toyulaşsın. Şadırdı toylar oňuna bolsun. Toymat bagtly bol. Saçaklaňyz elmadam toy ýazylsyn. Gowullaň noturaly. Döwletli masalalaryň biri bol. Söýse hemmamyzyň adyny. Söýgü dälmi bu dünýäni döreden, söýgü dälmi doňan kalby ereden, söýgü dälmi ikiňizi bir eden Allah'ın size bağıt versin yaradanı. Allah'can söýgüňiz müdümlük bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Kapyňyzda diňe toy bolsun, şadyrçan, gelen aýagy düşdün. Bu dünýede şeýler akbar kada bar, söýmeli, söýülmeli durmuş gurmaly. Bir-birige syglap hormat toýmaly, şondan size bağıt berer yaradan. Toy Muratcan, bağıtyňyz bolsun Allah'ym, eneş gelin. Bağıtyňyz bolsun Hudaýym, bir-birige mehrem bolun bu daýym. Dolsun ömürleriniz bağıt lezzetten Allah canına sağ olsun kapyňyza diňe toy dek gelin. Sağ ol. Ay, bas. Şadyrdy. Awa, toylar gutly bolsun. Men kapyňdan toy dek geleli. Awa, toýmat bagtly bol. Awa, nesip bolsa, ne aň ýa-ni awraýly. Nesip bolsa işleşip, awa. Diňe toy dik geleli inşallah o nesip bolsa. Arazda toylar oňuna bolsun, geliniň aýagy düşsün. Toýma diýen bagtly bol, geliniň aýagy düşsün. Bir saçakdan nanyňyz, bir sandykdan goşuňyz, bir ýastykdan başyňyz hiç aýrylmasyn. Allah'tan hemişe öňüňizde toy dik geleli. Arazda toylar bolsun. Toýma bagtly bol. Sadur senin. Aradırda gelin ayak düşsün, toymadın bagtly bol, bagtly ýaşa. Aradırda toylar gutly bolsun Allah'can. Bir ömre 2 ýaş juwan bagtly bolsun. Şu Moskwada saparda ýören şeýindeş kardeş dostlarymyz var, gelip bilmedikler şolaň adyndan hem gutly şeýle hem jalsyz kafeýetiniň adyndan hem tüýsüremizden gutly toylaryňyz toylar ulaşsyn Allah'can. Naştada giydiler ama. Toymet, bagtly bolun, şadyrdy. Ede oturan toylaryňyz oň bolsun Allah'jan. Emişe şu toylara gelip oturaly. Ýaşlar bagtly bolsun, diňe toy diýip geleli. Bagtly bolun. Aradyrdagy Zülfiýa gence gelen geliniňiň aýagy düşsün. Hyzmaty uýursyn, kapyňyza diňe toy diýip geleli. Ýaşlar bagtly bolun. Köp sağ bolun. Şu ýerde şadyrdy haýyş edýär halipalar. Wazgen bilen Ferdary hormat bilen çağırýar. Ferdar ağa. Wazgen Aşgabatdan gelen idiňem. Halipalar Aşgabatdan gelen mehmanlar geleýin. Gel gel. Halipa diýär-de ýürüýde şadyrdy. Şolara bermesen şuň toýdan armanlyk alanýar. Şoň üçin bir arzular beýan edeli, ondan soňra da hemmemiz maşgalalarymyz bilen bilelikde surata düşýär, ýaşaň ýanyna geçip. Aýallaram mı? Serdar ağaň ýan ýollaşyny çağırýar. Başlygyny. Я скажу по-русски, да, можно, да? Я Шадурды, ну, мой друг, и Toymет тоже уже давно знаю. Поздравляю, желаю счастья, здоровья. Все, что вы задумали, чтобы исполнилось. Дай Бог на счастье. Пусть эта свадьба запомнится всем.
Я поздравляю, Тоймет, поздравляю. Да, счастья тебе, здоровья, успехов. Ну, все, что задумал, пусть исполнится. Köp sağ bolun. Bir surata şaýlygyny hemmemiz ýör bilelikde ýaşaňan esim. Ýok, gutlajak geldi-de. Gutladym niýara, gutlamadymy? Yok gencem. Ýok, ýa-ni aýtdym oly. Gutladyň maňa, gutlamadym diýdim. Başystyna. Я за него тоже скажу. Поздравляем. Будьте счастливы. Boldy, köp sağ bolun. Indi surata şöleýin. Toyma, toyun kutlu bolsun. Boldy, daş. Gelin hemmemiz surata düşýäs. Ondan sonra da ýürüýte toýa gatnaşýan mehmanlar üçin joşgula aýdymy tansalar. Ene kärdeşler var, dosýalary, owodaşlar, çıkanlar var Döwranjan tans etmeli. Ýürüýte sahnamazda Döwran Nuriýew. Düşündüm. Şu toýmada gatnaşýan aýdymçylar bar, paýtagtymyzdan gelen Yunusjan var, Darkray var, Rahim var. Şolar üçin ýürüýte bir hydyraga hyzmatda diýdiler. Aýratyn sag bolsun aýdýatagym sag, maşgalaňa da özüňe de. Madama toýlugyňyza da hyzmat edeli bizem. Döwranjan ýoluň bolsun ha, bir toý gutlugyň bilen şowfullaýdym lan. Sağ olun. Aradır halipa toylar kutlu bolsun. Toymaçan bagtly bolsun. Bagtly ýa-da owadan ýaşasynlar. Ähli mehmanlarym tanışaryn, hemme jama tans edýär. Aynan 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 tans edip bilecek aynan aynan tans edip bilecek aynan
Belen şahta kızıl alma pişken eken, üzüp alıp karasam kurt düşken eken. Belen şahta kızıl alma pişken eken, üzüp alıp karasam kurt düşken eken. Men alman ergit varsa muda sadı, taşa biter eken meni nege aldı. Men alman ergit varsa muda sadı, taşa biter eken meni nege aldı. Kızıl alma pişken eken, bizi başka şunday sevda düşken eken. Bele şahta kızıl alma pişken eken, üzüp alıp karasam kurt düşken eken. Kızıl alma men yengilmem, dünyaydım digenlerinin de bildim. Kızıl alma men yengilmem, dünyaydım digenlerinin de bildim. Kızıl alma pişken eken, bizni boşka şunday sevda düşken eken. Bele şahta kızıl alma pişken eken, bizni başka şunday sevda düşken eken. Kaşın kara kara göz, men tamana kıya bak. Kaşın kara göz, men tamana kıya bak. Gözün sizim naz bilen, gözün sizim naz bilen. Biz tamana kıya bak, biz tamana kıya bak. Ahey ahey! Berekeller toylar kutlu olsun. Toy meşan baklı olsun. Harazimli yolları açılıp gülleri, Harazimli yolları açılıp gülleri. Oynamak yaraşadı şu kızların boyları, oynamak yaraşadı şu kızların boyları. Kaşın kara göz, men tamana kıya bak. Kaşın kara göz, men tamana kıya bak. Gözün sizim naz bilen, gözün sizim naz bilen. Men tamana kıya bak, biz tamana kıya bak. Alma pişken de gelin, tineşken de gelin. Alma pişken de gelin, tineşken de gelin. İnce saçı çemelek, belleşken de gelin. İnce saçı çemelek, belleşken de gelin. Gelin defem aytmayman, gelmen defem aytmayman. Gelin defem aytmayman, gelmen defem aytmayman. Eğer hayal etseniz kömleşken de gelin. Eğer hayal etseniz kömleşken de gelin. Alma pişken de gelin, tineşken de gelin. Alma pişken de gelin, tineşken de gelin. İnce saçı çemelek, belleşken de gelin. İnce saçı çemelek, belleşken de gelin. Ay bana severek ella. Yaşır baklı olsun. Oyna. Oyna oyna ala göz, oyna kara göz. Oyna ala göz, oyna kara göz. Eğer hayal etseniz kömleşken de gelin. Eğer hayal etseniz kömleşken de gelin. Verdim iki pergeler, geler sallana sallana. Hey gördüm iki pergeler, geler sallana sallana. Aşığının gönlünü alıp oynar nazlana nazlana. Aşığının gönlünü alıp oynar nazlana nazlana. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri gel gel, kara göz gel beri. Şemalı torbanaydı, saçını ortanaydı. Şemalı torbanaydı, saçını ortanaydı. Karavan bilen çizilgen, kaşına bir karayma. Karavan bilen çizilgen, kaşına bir karayma. Ala göz boy boy boy,
Siempre subiendo ella quiere voy a darle y de nuevo bir sözünü geçiremedir karına. Gülüyorum halına katına bir sözünü geçiremedir karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu var binler terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşklaşmanın erkeği? Bir anda oldu böyle.
Can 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 oynasın kaynaneler, can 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 oynasın kaynateler, can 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 bütün eller oynasın güller içinde alim oynasın, can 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 oynasın kaynaneler, can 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 oynasın kaynateler, can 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 bütün eller oynasın güller içinde alim oynasın. Hadi can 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 oynasın kaynaneler, can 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 oynasın kaynateler, can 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 bütün eller oynasın güller içinde alim oynasın, can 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 oynasın kaynaneler, can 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 oynasın kaynateler, can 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 bütün eller oynasın güller içinde alim oynasın. Yunus'a devam ediyor. Sağ olasın. Sen olasın. Yapacağın şey, kuracağın şey. Yürüyse. Gönül doğulmuşam, centilmen oğlan olmuşam. Gönül doğulmuşam, centilmen oğlan olmuşam. Adına Fatma deyip Fatma kız anlatsın beni. Adına Fatma deyip Fatma kız anlatsın beni. Aman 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 ay aman, bu kızların elinde. Malum olup dur yaman, bu ceyranın elinde. Aman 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 ay aman, bu kızların elinde. Malum olup dur yaman, bu ceyranın elinde. Memnun olsun, canın sağ olsun.
Aşıkın şer üstüne şek getirdi dil üstüne. Aşıkın şer üstüne şek getirdi dil üstüne. İnsanından eyleyip delledi deller üstüne. İnsanından eyleyip. Ay aman aman ay aman bu kızların elinden. Oğlum olup dur yaman bu çeyranın elinden. Aman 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 ay aman bu kızların elinden. Oğlum olup dur yaman bu çeyranın elinden. Yoruldum sevgilim yol gözlemekten. Yolları gözüme dözebilmirem. Yoruldum sevgilim yol gözlemekten. Yolları gözüme dözebilmirem. Yoruldum hardasan terk edemekten. Men bu ayrılığa dözebilmirem. Yoruldum hardasan terk edemekten. Men bu ayrılığa dözebilmirem. Dözebilmirem, dözebilmirem. Men bu ayrılığa dözebilmirem. Ay dözebilmirem, dözebilmirem. Men bu ayrılığa dözebilmirem. Senden ümidimi düzebilmirem. Allah kara gözü dilberim, şirin sözlü dilberim. Arda kaldı gelmedi, güler yüzlü dilberim. Kara gözü dilberim, şirin sözlü dilberim. Arda kaldı gelmedi, ay bana sivsin ey. Rahimcan devam ediyor. Sağ sağ sağ. Vay vay. Ay aydım hoş gece yar yar yar. Yar bu çoğuy boş gece yar yar yar. Ay aydım hoş gece yar yar yar. Yar bu çoğuy boş gece yar yar yar. Yarımın da min munna yar yar yar. O karamı kaç gece yar yar yar. Yar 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 yar. Aha. Sağ sağ. Sağ berekallah. Oy bedeyi başıdır yar yar yaralı. Gülürüm yaşıdır yar yar yaralı. Oy bedeyi başıdır yar yar. Duyma sarnaşıdır yar yar yaralı. Aklı güdür kıydır yar yar yaralı. Aklı Türkmen kıydır yar yar yaralı. Oy tomaşan taşıdır yar yar yaralı. Oy tomaşan taşıdır yar yar yaralı. Yar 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 yaralı. Sayıyorsan say. Oyna. Süper. Gördüm ki peri gelen. Gelen sallana sallana. Gördüm ki peri gelen. Gelen sallana sallana. Aşığını gönlüm gelen ozana ozana. Aşığını gönlüm gelen sallana sallana. Senin özün bir yana, benim özüm bir yana. Senin özün bir yana, benim özüm bir yana. Eskinde üler oldum, izledim yana yana. Allah göz boy boy, kara göz gel benim. Allah göz boy boy, kara göz gel benim. Ana göz boy boy, kara göz gel benim. Ana göz boy boy boy, ay manası. Yine. Aha. Sağ sağ. Vay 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 vay.
geldim yana yana. Ale göz boy boy, kara göz boy boy. Ale göz gel bari hey, kara göz gel bari. Gözlerine keleyme, senin için öleyim. Gözlerine keleyme, senin için öleyim. Aman halımı çıktı canımı taşınma aylanayım ben. Senin özün bir yana, benim özüm bir yana. Senin özün bir yana, benim özüm bir yana. İşkinden yanar oldum. Gözlerim yana yana. Ala gözü boy boy, ala gözü boy boy, ala gözü boy boy boy, ala gözü boy boy. Ben duvarlayacağız, o odalaydım ben. Vay yakali. So many killer. أنا هبك والله يا انت حبيبي الله أنا هبك والله يا انت حياتي الله أنا هبك والله يا انت حبيبي الله أنا هبك والله يا انت حياتي الله يلا حبيبي يلا يلا حبيبي يلا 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 حبيبي يلا أنا هبك والله Ödü gel ya anha, bana gülüp yakıyla barha. Ödü gel ya anha, bana gülüp yakıyla barha. Gözün oynap geçti yürücümü dağla. Gözün oynap geçti yürücümü dağla. Yallah habibi yallah, yallah habibi yallah. Yallah yallah habibi yallah. Ele hebbek vallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah. Ele hebbek vallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah. Ele hebbek vallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah. Ele hebbek vallah. So bir killer. Ay berekallah. Söyler misin olsun? Hemme tan soyunan mihmanlara köp sağ olsun aydiyaz. Döwranjan, Yunusjan, Rahimjan size de ayratin sağ ol. Elmadama sunuğu değerlemini üstülükler size hemram olsun. Bakmalı vaadınız elmadama belentlere yanlasın. Hormatly adamlar, mehman mihmanlar ajaýyp akşama dowam edýär. Davaran bir gyzykly pursatları elbette joşgulu aýdymlar. Joşgulu tanslar bilen dowam edýär. Inem toyun gyzykly pursatlaryny süýçülük pursatlar bilen garaşýar, adatdaklar ýaly
Yaşarmadan ak bagtynyň şanyna taýýarlanan süýjülük torty buňky günne bide garaşýa şol süýnem. Dabaramyzyň baş kahramanlary bir-birine münasip mehriban yaşarmady toýmat bilen ogultuwagy saklamyzyň merkezine çağırýar. Toýmatçan süýjülük tortunyň dağıtmakly üçin ýürüýti şu ajaýyp owadan akşamyzda siziň şanyňyzda taýýarlanan süýjülük tortu bar. Şeýle hem bagyt şampanlary. Şol ajaýyp produktlarymy taýin bolýança şu ýerde Şadurdyň mehriban dosty bar. Hydyr aga. Hydyrjan. Seni maşgalan bilen saklamda şahryat gowardulary ýaşary ýolmakly üçin ýa-ni Şadurdyň özi ýürüýti haýyş etdi. Bir toý gutlap bermekliňi. Hydyr aga. Hydyrjan. Ondan soňra edimi ikmaller şuňky owadan gijämeden süýjülük pursatlaryny ýerine ýetirer. Şeýle hem ýaşarmadan bir toýdan öňki süýgü pursatlary Love Story'de şu ýerde şu owadan monitorlarymyzda toýa gatnaşýan mihmanlaryň hemmesi üçin goýberler elbetde Pena Video Studio tarapyndan ýazgy edilen ýaşarmadan süýgü taryhyny da hemmemiz bilelikde tomaşa ederiz. Hydyrjan, gelýärmi? Şadurdy. Hydyry hormat bilen saklamyda çağıraly. Hydyr gel. Başgalan bilen mine hoş gördük Hydyrjan. Taňa aýratyn sagyrtyň aýdýas. Şuň gün toýmada ullukam bir goşak goşdyň. Bagşylarymyz üçin ýürüýti şeýle hem bir toýmydyň bir şatlygyny şowgyny bir işe gatnaşýan mihmanlary ruhy lezzet paýladylar hemmesem. Şoň üçin taňa aýratyn sagyrtyň aýdýas. Toýmat bagtly bol. Gynançlygynyň şulary ýaglap geçdin. Bagtly bolsun. Gutlaýarmyz aşyda. Toýmat toy. Bagtly bol. Sawgana hara idermen. Ütüksüz koynala giydirmen. Sana diyen gelin can niren zadi didirmen. Ay yalle yalle canım can alley. Heştin gıyra heştin gıyr eyle beyle geçtin gıyr ikarada yol yasalar ahri ele düştün gıyr. Görýän eýýän şu wagtdan balkallar bar ha. Aslynda ganyna barlaýan balkallar bu. Janyny sagurdun, ömrüňi uzak Gelingini süýjülük tortunyň dadaly Hydyrjan. Maşgalan bilen bir surat çay ýaşaňana. Hormat bilen haýyş edýär. Indi ajaýyp aşabydyň şadurdy, aradur diýen. Gelin Dülfiýa ýegen bir gydykly pursatlar bilelikde ýerine ýetirelim. Süýjülük torty ýaşarmada garaşýar. Elbetde hemme dost ýarlary bilen bilelikde süýjülük tortunyň bagy şampandan ýaşar dadýarlar. Şeýle pursatlarda sadanlarlar toparmazdan ajaýyp süýgü saatlaryny haýyş edýär. Zülfiya ýegen, aradur diýen hormat bilen. Gelen ýaşaňana. Hormat bilen çağırýar. Gelin. Ajaýyp akşamadan süýjülük pursatlary ýerine ýetirýär. Häzir süýjülük tortundan soňra ýanglanjak süýgü aýdymlary meşhur Dark Ray, şeýle hem Rahim Amamradow bilelikde ýerine ýetirerler.
atýaňyzmy? O ýerden atýaňyzmy? Täze modamy, täze modamy. Aradur diýen, Zülfiýa ýeger. Bir tüýjülük toýsundan da adalyň. Bravo! İçime atıyorum aşk, benim doydum varma. Seni gösteremem, hiç olmadım yanıma. İçime atıyorum aşk, başlarım varma. Yaşarmak tüýjülük toýsundan da atýalar. Ay tuğlama doğraşan ömrün olsun. Yaşar tüýjülük toýsundan da adam ortalar. Maestro. Aknaçan köp sağ ola. Şöhratçan. Indi edilme ikballar Yaşar söýgü tansyny, walyz tansyny ýerine ýetirýärler. Ýerine ýetiriljek aýdymam ýürüýti meşhur Darkray bilen Rahim Amamradow ýerine ýetirýär. El şarpalyňlar. Kalbimde yakan adı, yüreğimde yeke adı canım, iyicecik yarım. Gözlerim müflezadı, sevmeden kaçmadı yarım, saylanım. Ömür bile bulur yani, şartlanıp gülür yani. Mekrini duyur yani, kucakla sen dildarım. Ömür bile bulur yani, şartlanıp gülür yani. Mekrini duyur yani, kucakla yarım beni. Aylı geceler, sevgi geceler, yürü kazalı yatmadı mevcalar. Hak aşıkarın kucağına dincalar, yanında hotalan durmuşum incalar. Gel ömrümü vermeye kuvvetlenim sen, yeke tagım sen, edizlenim sen. Canım sen, damarda kanım sen, sebebimin ödel içine sayılanım sen. Ovadan makasından doymak yok asla, sen bilen kara bulu sızırdığına gök atma. Lukmanım sen, menen bir hassa, mehrin bilen can vere, yüreğim ısı. Bugün baht günür, bugün şart günür, gaygı allada düğünün yat günür. Bugün toy günür, şartlık da var,
Tüvele mekemmeler işiptir bu şu habara Ömür bile bulur yani Şartlanıp gülür yani Mehrini duyur yani Kucakla sen dildarım Ömür bile bulur yani Şartlanıp gülür yani Mehrini duyur yani Kucakla yarım beni Yaşam batlı olsun Ömür bile bulur yani Şatlanıp gülür yani Mehrini duyur yani Kucakla yarım beni İl çarpiyaz. Oğudan yaşar baktı olsun. Kötü sağ ol. Hemme mihmanlar şpurfatdı Rahimcan. Love story başına bir tomoş edelim ondan sonra. Hemme'nin ünsünüzü şu ullakan monitörü çekiyaz. Pena Video Studio tarafından yazgı edilen yaşlarımızın sevgi tarihini hemmemiz bilelikte tomoş ediyaz. Pena Video Studio'sundan xahiş ediyaz. Şu acayip fırsatlarda yaşlarımızın toydan önkü sevgi tarihini şu monitörlerin üstülen hemme mihmanları yetirmekliğini. Ondan sonra sahnamızda Rahim Amamradov bilen Dark Ray bilelikte şov kullaydımları yerine getirirler. Sonra da hemmemiz tomoş ederiz, goğunaşarız. Pena Video Studio'sunun şeyle acayip yazılarına tomoş edelim. El Çarpiyaz. Ay berekella. She said you're dancing in the movie. I almost started to believe her. Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder and how I see myself with you. I don't say a word, but still you took my breath, and still the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire, we're normally kiss with this much desire. Together we'll win
El şarpiyat edildi adamlar. Feyu tarihi şunki toylu günü tüyüt yerine düştü. İnnem şeyle acayip fırsatların devamını coşkulu aydınlatan sahalar bilen devam ediyez. Sizin hemmeğinizi şu ovadan saklamızda görmek isteyez. Rahim Amamradov şeyle hem dar kire saklamızda. Res. Hani ahli mihmanlar buraya dans meydan şamlı çağırıyoruz. Yeah. Men doyamagan çamparadik Görköz bugünüm gantı vardik Tankhana medelan badabi Dime dok nema kabul Düşünürsün baller şerabi Bunu dok gayrin kemme dardik Tantoy nali khoyna khani Gel Khalat aditin Bilin tantoy nali Men khayran kaler yani Oy balık nema kami Bilinip misli balık Takmarın min zinyalık Kemmeden durma balık Koy cananı nema kami Nema kabi Nema kabi Nema kabi Tantet koydan nema kami Nema kabi Nema kabi Nema kabi Tantet koydan nema kami Hadi bitine. Gavca tarzı buluğun gurappi Balkanı dörende terde cezappi Buluğun gappi, yüreğin goppi Tayyinti dinlendi yerde yok Kanını vurdup kanını Tam saylamaz pul karini Düşsün ellerle gayrali Tantilin gayri nayrali Şeytanı kelle gemide Beni şokun evrede Şının ayıp ediyal bamıkı Gel Halet aditin Bilin tan soynali Men hayran kaler yani Oy balık mekami Bilinim misli balık Takmarın min zinyalık Kemmeden durma kalık Oy cananı ne mekami Ne mekami Ne mekami Ne mekami Tantet koydan ne mekami Ne mekami Ne mekami Ne mekami Tantet koydan ne mekami Devam edeceğiz yarışta Koynan ilçin Kanlı Tavul Dönü Tank edip hayrana koydu İnce billi uzun boylu Gel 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 bana Başladı fili oyunu Tank edip hayrana koydu İnce billi uzun boylu Gel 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 bana Başladı fili oyunu Yaramalı Eğitip kona yaramalı Saçlarına sipap daramalı Gözlerine doyman karamalı Ummanın balığı tamaralı Uğrunda deli Baksana beri Yüreğime ornaştın ağın teli Öykölü sözlüğünü gözlüğünü ayır Tüygüde taparsın min bile hayır Dedini çaykalı min deme keykeli Tanrana coranı dolduğunu çekeli Üçün emme zat yetin o kekli Zat kolcu zat gerek İniş Garankadan dağdana şelli Haydımı düzeli harekete çemli Bizleme dostum illerden kemme Yardım edene de dansın edin bir Ödünü çekti ödünü Aşık olgar ödünü Hayranım herfedine Levi ballı yarım Ödünü çekti ödünü Aşık olgar ödünü Hayranım herfedine Levi ballı yarım
haytını Deredayımın tantını Gözün düştü haytını Gel yakınlaş gir kovla Yüzünü güller keyfini kovla Katalitetini yeni tovla Dini tan tet bolla Eylemi gözlemi yüzünü kokma Keret nerede yanı kakarlı bakma Bir yanı tapmak sığın o bakma Gece günniz koçonda taklı Bağımı dinleyen sözümü cemleyen Terdaydım günlerce demleyen Durmadın coşkunu derdi torkunu Eller yukarı yarısı şokunu Birlikte vatansımız devam ediyor. Geçiremedim karına Güleyorum haline katıla katıla Bir sözünü geçiremedim karına Daha niye veremedin ağzını payını vermeysun Ula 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 sen nikeler bile ekmeysun Ula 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 bu alemle terk eysun Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle Nerede eski teşvirin erkeği bir anda oldun leyt erkeği Güleyorum haline katıla katıla bir sözünü geçiremedim karına Güleyorum haline katıla katıla bir sözünü geçiremedim karına Daha niye veremedin ağzını payını vermeysun Ula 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 sen nikeler bile ekmeysun Ula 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 bu alemle terk eysun Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle Nerede eski teşvirin erkeği bir anda oldun leyt erkeği Hadi eller yukarıda devam ediyor. Güleyorum haline katıla katıla bir sözünü geçiremedim karna Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa, y el pum, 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 y el pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa, y el pum, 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 y el pum, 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 y el pum, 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 pum. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa, y el pum, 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 y el pum, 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 pum,
Sen dersin bana be, bana be, bana be, bana berik gel, bana be, bana be, bana be, bana berik gel, bana be, bana be, bana be, bana berik gel, bana be, bana be, bana be, bana berik gel. Sağ, Yunus sağ berik gel. Biri kendiler devam edeceğiz. Şanına. Ellerimiz yukarıda. Eller yukarıda.
عيني تريد تشوفه بكفوفي تشبك بكفوفه حالفك وربي ما أشوفه أتمنى هي قلبي بصدق يسمر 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 يا معزز دلالي شوف بعينك وارحم حالي يا ريتك تطبق بالي كل شي من الدنيا ما بدي جنو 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 يوم اللي مرق عادية جنو من بلاد الغربية عتابة ومع المولية وزاد شغله للحدي شدا شدا Tanz oynayan mihmanları hayratin sağ olsun aydiyat. Uzak olsun. Tanz deyip, toy deyip, şuna ayda aytan değil yara. Son için canına sağ olsun. En beğenidin, öye çokluğunuz avadan olsun. Mehman doğunlar, hürmetli adamlar. Davaralı akşamız bir neçe saatler veri. Şahatlık şağılana vesep, şoğuna vesep. Ak ardıqların aslında devam ediyor. Yönü, acayip toylu gününü aydım sağdan doyma yok. Şunun suyunum, toyu da qarrama yok deyilya, mehman adamlar. Şeyle, yaxşı acayip bursatlarımızı, şunki toya qatnaşan mihmanların kemmesine toy eyelerinin adının çungur hoşallığını bildirip vermekli üçün, şunki acayip akşamıda resmi yağdayda cemlep vermekli üçün, biz ulu hurmat bilen şu yerde Nurmedov'ların Ağdavir Maşgala Ağdalarının adamların vekili hükmünü toymudun hurmatlı başlığı ine Hıdırağımız var. Hurmat bilen sahnamızda görmek isteyiz. Hıdırağım gelip bir cemleyici ak arzularını yaşıra yollap şunki oğudan toy giyeceğimizi cemlep vermenizi xahiş ediyorum. Başüstüne. Allah arazırda Zülfiya gelin ayağı düştün Hudayım toymat inin bağıtlı olsun toyun kurtardığı da toy oyun devam ediyor. Allah'a koşulurlar koşalar edin. İnnika innik kulları toy dikkeler şiirleri. Ben mağdım toya atlaşalım. Sağ olun Allah'tan aytın. Toyun kurtardığı da şey deydi oturun iyin için. Köp sağ ol Hıdıra. Ardulanın hatırı olsun. Ardulanın da bir de meşguliyet size de Berkcan sağlığı arduğu diye toylar keyin olsun sizin büyüğünüzde. Şimdi de mehman adamlar, hürmetli mehmanlar ve şunun bilen şunki yaşların bağ toyunu toymat bilen oğul tuğun durmuş toyunu geçirip oturuyor. Sözümüzün ahırında bir de şunun yali her bir günü toydur bayramlara besleniyen asuda yurdumuzda yaşamağa şunun yal toyları erkellikte bolşuluklu toylamağa döredip beriyen mümkünçülükler için kahraman arkadağımıda, arkadalı kahraman sevdarımıda şu fırsatı alkışlarımıza ediyoruz koy. Kahraman arkadağımızın, arkadalı kahraman sevdarımızın ömürleri uzak olsun, canlar sağ olsun, iyili yurt bekbiti devletli işleri el mıdama rovaşlıklara beslensin. Yine şöyle yaşa ardıqlardan sonra biz mehman adamlar yaşlarımızın ekiyle karşılan olsak şeydi ben yad etmeden ak yolu, bakt yolu rovan ederiz. Sizin hem her birinize bir can sağlığı, maşgula avadançılığını ardığı ediyaz. Yine de yaşı ullurdu, toylu ullurdu hoşlaşacak. Hoş, sağ olun mehman adamlar. Yaşlarımızda ak yolu, bakt yolu yaz. Cemleyici aydımları, Devran Nuri yerine getiriyor. Köp sağ olun. Hey can Allah'ım ya Rabbim. Toyuna gönlümü ya hoşlanın. Hey başlanın, hey başlanın. Kışta
içinde bir kıyır gördüm. Ay dördürüm saçlı. Babamın içinden sayladım sevdim seni. Ey karı gül kalın kaş kıydırma beni. Ay yalle yalle hey canım canalle. Hey canlar sana yara ay beni kurban alle. Ay aydındır hoş geceler. Yar bucuğu ya hoş geceler. Yarım onu aminim onu armağan arkadaş geceler. Ay gönüllerin yaşıdır. Toy beni bağışıdırım. Ehli Türkmen ağıyım. Ay toy tomaşan ağışıdırım. Ay yalle yalle. Ey canım canalle. Ay yalle yalle. Hey canım canalle. Yaşlarımda ak yollar buluyor. Ağlanır batını da şık olsun. Batıyar yaşlar. Ne dilin ne dilin toy palavunun dadalım. En ruhsat haberseler kış dep dini semralım. Ne dilin toy palavunun dadalım. En ruhsat haberseler öyle de ya aydare. Ay yalle yalle. Ey canım canalle. Ey ay yalle yalle. Hey canım canalle.
şirin sıldı yare. Şair kimler? Vay vay vay. Cane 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 işte meydane İl günüm dostum neredesin hani ha neredesin hani Cane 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 işte meydane İl günüm dostum neredesin hani ay neredesin hani Cane cane